Vatandaşa paylaşım efiri şu yalnızca soru verdim onu şunu ne fikir ediyordu. Yarın bir öz fikriniz ne fikir ediyordu. Eğer de size Türkmenistan'da yaşap yorkanız 40 milyon 50 milyon doları vezipe hüdürlüseler. Siz şu vezipeni alırsanız mı eğer ki şu vezipeden yani adamlar talap pul çöplemeli. Yani korrupsiya etmeli. Yani bir kanunçuluk etmeli. Yine şu zatlara siz giderseniz mi ya da gitmerseniz mi? Ya da arkin bu zatlara koşulman kıra çekilerseniz mi? Yine şu zatlara siz giderseniz mi? Para diyen doğruya yine. Assalamu alaikum Murat ağa. Aleykümselam. Komya lan. Ben efirime gelmen ödün açacağım senin TikTok'a. Efirim olsa efirime varayım. Tapağı yok. Ay borlu indi yok yapıp geldim. Admine uymalı keninde gelirdim ben tapağı yok. Yok değişen adamlar üşü oti tema var adı var. Ben ağırak önkini adına saldım adamların. O 3 yıl bundan önce olan çıkışları saldım adamların adını, geplenleri nemettim. Kimler gürledi, ağzı bir olalıyın, ağzı birlik uğruna gideliyin, urşmalıyın, birek gövne degmeliyin den sözler aydiyen aktivistlerimiz var. Hatta bugünkü gününe kıyınansak hem halkın arasında çöp atıp verenler. Şol men gepleşi gördüm, direlişten çıkın edenden mi? O direlişen madi, o zaman bir koşku dinle ayarlıysam ökerek kalday bolya dedim, o zaman ne mi deyin o? Şol çıkışını gördüm, katı doğru belak geçtim benim alaşayan. Başta önküleri yatlasıp durmalı, yani urşayarlar, sevgüşeyler, men sonradan halamak bunu. Aynen bizim halkımız sen biliyorsun ha. Toyu varsan çıkış edecek olsan toyda ya da toyu varsan ortadan çıksan tüy yaratsalar. Günü. Bilmeyen vaat etmeyen ne diyeceğini bilmeyen entek gün tüy yarar birinci. Tüyden son bu yankı negatifini aydan son senin durup iyi gider ayçaklarını aydıp dursan olsan dinleyerler. Biliyorsun Türkmen tradisyasını. Valkın ne şu yal forum verdim ben yalnızca efirde. Eğer de Türkmenistan'da olsan, yaşasanlar. Sizde hükümetten biri, hakim deydi, polis bölümü, ya kabinet ministerinden, ya aparat prezidentten, ay ondan tanış. Yine 40 milyon dolara etrafın hakim mort bolya, ya velayet hakim mort bolya, 100 milyon dolara, ya da polis bölümünün yolu bolya 50 milyon dolara. Ya da yeni vardat bolup bolya hükümette işlemek için bulur. Yani hükümet vazifelerini tatbıyorlar da biznes de var. Hükümet yok da. Bu biznes öğürdü hem de. Yani şuraya yazdı. Size şuraya vatandaşlar hüdürlüseler. Siz 40 milyon dolar tapıp şu posta alıp yani vazifeni öz vatandaşlarınızı talap yürüyecek mi ya da ay şuna koşulmayın hükümet
erti gün menem tutar bir sayt ýa-da ya da men wedipem ýene birine satar men aýryp. Men bulaşmaýyn, men özüm göp bilýän diýip gyra gaçyp ýanky. Öz oğlum bilen ýörersiňizmi ýa-da şol çekliýi alarsyňyzmy? Her kim pikirini ýazsyn, ýöne hakykaty ýazyň. Egerde aljak diýsen, sizi günahkarlap bolmasy, Türkmenistanda korrupsiýa etmesen ýaşap bolmak. Olam dogry. Ay. No, şu derece bardy halk. Häzir wezipeler satylýar. Şu dişine gitse, inne bahalar düştü. Misal için etraf hekimi 100 000 bermeli. İnne 40'a düştü. 30'a. İnne şu dişine gitse, yani pul yok. Devlette yani ýagdaý gatagır. Hökümetde pul yok. Düýünden bular bir yerde pul tapsa kardanjak. Öňün bergisi gatulýar. Hiç kim berenok Türkmenistana. Pul alaytada gurbanlar berenok. Allah köhre diýerler. Ýa şoň üçin pul ýok. Sen 40 000 100 000 berseňem ýene de öýüň. Ýa halka gynap bir zat edip kriminal edip alaýmasaň ýerine pullygy ýa alyp bilmeýär. Onda şunda da ýa-ni seni istendik wagt aýryp bolýar, ýene de başga ýerine şo ýer satyp ýene de pul gazap bolýar. Pul ýok. Pul bolmasa, ýa-ni pul massasy bolmasa, ýa-ni pul giňeşligi azalýar. Diýmek şo ýerde nırxlar gaçýar, konkurensiýa ýok, pul ýok. Şo ýerde bir posty, ýa-ni bir wezipen 2 çölek satarlar. Seni goýarlar derrew bir zatça tapan bolup seni aýyp, seni basarlar ýa-da uzak kalıp seni ýene de boşaldarlar. Sen ýa giymek üçin, wezip üçin berýän, osoň seni tutýarlar 3-4 aýdan. Soň pul berip meni sypmak üçin ýa-ni basylmajak bolup ýene bir gerek berýän. 2 gerek töläp sen şolun ýa-ni duzogyna düşýän-de. Yani şu ýaly häzir biznes başladı Türkmenistanda. Onam aparat prezident kontrol edýär. Pullaram 50% ýokarga diýär, 50%-dan ýa ondan bir aparat prezident alyp göni gurban bilen serdar geçirýär. Aýma-aý. Aýdylar, esasy munada dün gowzatlary bellek geçdiňiz nemede? YouTube efiriňizde hakyky do Serdar gitti. Vatan bolsa gelin goşup bilersiňiz. Gelecek bir ratlar oldu. Men bäzan bir kompýuterden bir radioda oturdum, şondan meniň otyrdy. Şonu gürleşmeli. Şu at ýurtda bolup duran ratlar hökümet jygyllap boljak nohadyna gelip gutardy indi. Hakyky. Onuň hakyky. Erti men ýürüte çykyşlaryň uly köşkler bar. Şo jygyllyk ýa-ni amplitudasy gaty uloldy. Şonu men erti efirimde düşündürün we bir näçe videolar gökden. Şonu kesitdiň. Vatandaşlar efire gelin. Vatan dönükleri görnäkmi? Ýallaklar, çepekçiler. Gelerler, olarym gelerler. Türklerleri barmy? Emhani var. Irak. Assalamu alaykum. Marwan, hoş geldin. عربي ما أعرف أحكي مثلكم يعني. I'm sorry. Yes. Kompýuter öçüreýin bolmasa meni zyňytdy ýöne bir 2 döwür. Hada esasy adam geldiğini diýerler Türkmen. Ay diýer şimdi çözemem ya. Hemen adam öz düşünür ya. Ay diýer sen böyle diýer sen böyle hoş geldiniz. Yönetiyor mu? Prezident prezident bolmany teklip etip başladylar. Gato. Menim bolajak şu prezident bolsa. Yok, Murat Kurbanov. Men bir zada düşünemem Murat Kurbanov. Bu diktatora karşı diktator dip bas bağırıp duran adamlar bugün uyuşup hemmeti size karşı uğraşıp şu arada öz fikrini aydıp verseňiz. Kim bize var söýleşýär? Seredim. Şu ýaly bir hapa adam ma Hydyrov diýip, Hakim Murat diýip gaty hapa adam.
şol öz kanalyna hemmetini ýygnap, maňa hemmetini görüşdirýär. Näme diňe görüplik. Şol DWT-den gitdi, DWT oňa awry berdi. DWT-ni açyp awry berdi, adetdik. Ine giden soň hiç tad edilmedi. Ne ýany adam ýygnady, ne siýasy meýnamatyny aýtyp berdi. Hiç tad töhmetden başga hiç tad edilmedi. Öňüm şo ne diýdi? Ine şol biz gidip otyrys öz ýolumyzda oňa üns bermän, ine şoňa ýankyjany adamlar ýygnap şu ertiden akşama neme diýär. Helem neme edipdir? Täze oýunlary. Ol ýanynaky ol näme bu? Ol Nadir Olur Saýid. komentariyada öz ýazyp men adımdan şo jogap berdi. Ay Allah. Men olaryň efirden göremok sebäbi o ýerde ne ideýa bar, ne pikirler bar, diňe töhmetler. Şo ýerde öz men adımdan komentar ýazyp, ine bizim kanalymyza gelip, ine ýazýa, bizim şoňa jogap bermelip, öz-özüne ýanky oýnadyp, adamlar oýnadyp soraýar neme diýär. Osaň ola öňüm şeýle dinay. Ol her wagt birine soraşýardy, öň çemine soraşýardy. Men DWT-de zordan köşeşdirdim. Inni DWT-den gitdi. DWT ýykylarmy kadip, nime dermi kadip, bizim çotky ýolmadan bar ýa. Onu görüp edip çağırýar. Bir topar aktivistler dağıttı, ağlap. Häzirem inni yalan töhmet işlerini alıp bar ýa, hapadym, gat hapadym. Şoň üçin işimiz ýok, näme şonesin öz işi. Beýlek aktivistler, ine Kaspirovski diýeli. Kaspirovski, Atamrat Saparov, ol biz onun ýüzüni açdyk, ol puluna satylan Bolgariýa gitmek üçin Turkmenskiy fonuny ýagny Dazar Kellakamly, näme şoňa Anadolu Hacıýewiň isleýän. Şol Anadolu Hacıýew öňüm opozisiýanyň içinde bulaşdyryp, ýani kim öňe çyksa görüşýär. Sebäbi bular opozisiýanyň monopoliýaşdyrjak bolýar. Biziňki, hem ýerde aýdýarlar diňe biz bar. Ýani ine biz başga opozisiýa ýok. Halkyň içinde aktivistler bar, halkyň içinde ýani registrasiýa edilen partiýalar bar. O zatlar gürlänoklar gidilecek bolýar. Dil diktatura ýaly monopoliýa etdiler de da maşenikler üýüşüp, indi bular opozisiýa bolup 32 ýyllap şonu etdiler. Hatta Abdulkadir çygar soýuşdyr. Indi biz çykyp başladyk goryn, meni Wiener'a çağırdy, Anadolu Hacıýew, şo ýerde maňa şert goýdy. Ýagny, gel sen ine biz seni gollaly, seni halk söýýär. Bizim bir şertimiz bar. Sen prezident bolarsyň, biz wezipeler goýarsyň, sen at çapyp tığır fırdaat hiç koşun biz özümüz oňuruz. Benim olar aýtdym, men 55 ýaş ýaşadym, bagtly siz. Ýene Allah'ın beren ýaşyny siz ýaşar, men orýal korrupsiýa etgörmek, etçemde bakın ýok bulun diýip. Şondan soň bize gaşy görüşüp başlady. Nomenklatura teklif edýärmi şoňa? Ama teklif etti. Teklif edip şert koydu. Şunu etmesen bizde 15 tane ekspertler var. Biz seni yankı mass medyada tüyler, biz seni nimede etçemiz değil mi? Уничтожим. Unичтожим. O yara, biz уничтожим diýär. Ya bu nimede ön korrupsiýoner bolup işleýän Merkel'den ormasary. Merkel'den şey bolýar da. Men ýam Aýalar adelynyň başlygy. Men revizionlu komissiýada işledim bankda, Senat bankynda, ondan habarym bar da. Bular näme işleýär? Merkez bankyny ýoluşdyr, şo prezident bilen şo prezidentiň işini, esasy işlerini şol edýär. Ýani birinji ornmasar. Hacıýew. Hacıýew bankda Türkiýe. Pullarlar ýakyn ýaşaş üçin dar edýär. Ondan bir kelletini aldyrsa ýa gurlap başlasa onu unçtoş edýär. Bular şol sistema tehnikasyny opozisiýaga geçirdi. Şey demem ýöredi. Düýeci gowy berläkleşdi. Murada men bir bilen söýüşdim. Maňa bir topar ýani şoň zatdan ýöreňe bas zat diýip uruşdurýar da. Ine şol nomenklaturny çinovnyň näýli işi şol ýa strategiýasy näýli. Ispatişka arkadan gönnen hiç wagt aýtmaz, hiç wagt efirin gelmez, hiç wagt aýtmaz, hiç wagt protesta çykmaz, hiç wagt halkyň öňünde durmaz. Ýöne onuň arkasyny gizliň ýani arkadan pişirýän adamlar da bular. Şey dip hökümetde saklanýar,
hökümetten çıkan soň häzir başgaça işlek görmelik bolan soň şul tehnikany ýatdan bilen soň şundan opozisiýada bolanýar. Men oňdan anyk gürleşdim. Давайте arasy işleriniň egerde demokratiýa görüşjek bolsaňyz, ine biz var işleriniň ýöne onu ýaly ýa-ni ýene size getirip goýup, ýene de öňküýal ýa-ni korrupsiýany östürmek näme gerek? Halk saýlasa bolar, halk saýlamasa ýadyňyz ýerin. Men yok diýdim, biziň ýolumyz başga dedi. Arasy. Ine beýlik aktivistler bolsa, egerde Devete girip Dursultan alıp çıkmaklığı nähile şowarda görüň bolsaň ol nädip devete ýanyşdy, ol nädip Dursultan alıp çykdy we ol nädip ol devete kanalyna, YouTube kanalyna deňes aldy ýan şol bar. YouTube kanalyny satyn aldymy? Kim ýöredýär şol devete YouTube kanalyny? Şol taryha döndü. Anadolu'nun tecrübün THF bizim aktivistlerini aldı. Biz yani Türkiye baranına biz kömek ettik. Bizim aktivistler karşılığı etti. Yani şolar kömek etti, ayladı, getirdi, görkedi. Onun tanışam yoktu şöyle. Dine bizim nadёжный aktivistlerimiz şoları yani kapsül ettiler. O zaman Dursultan'ın elbette işeşendir. Dursultan şoya bir zat barda gurumada, İslam gurumada. Ine bir ýer ösüp başlaýar. Mysal üçin diriliş ösüp başlaýar. Ine men ýol boşdy. Bir gün diriliş ösüp başlan soň, oň derejes meňden ýa ýokary bolýar, ýa-da şoň edýän işi biziň edaramyzda şoň iş ýok. Ýa ol mümkin näl. Şoň üçin konflikt görmedýär ýa oňaýdan gel sen ýa-ni başga urak edip al ýa-da bar sen öz guramaň açdy ýöreber ýa indi sen ýörep bilýän diýip alaşyk bilen şey diýär. Bu standartny ösüş. Şoňa Dursultanyň bizde boldy. Oňdan men gatyňy seretdim şu konflikt situasiýalary dörýär. Oň reaksiýasy bilen biziň reaksiýamyz deňeleni. Oňdan men aýtdym, sen daway ugrundan ýöreber, biz hemme bağa berdi. Bizde näme kömek gerek bolsa biz eder. Islenik wagty hawalaşyp bilerdim, sen öz ugrundan ýöreýsene. Sebäbi bizim alıp barýan işlerinin açyk deňde edýän işin ol idi bolýar men pravozashytan etjek. Gatgow edim diýdim. Pravozashyta oňdan şu täjrübeden işlep başlady. Bizim bir Dursultanyň ne pretenziýamyz bar, ne başgalarymyz bar. Ol öz işi istenik aktivist, istenik wagty gidip biler, istenik wagty gelip biler. Ýöne allak giden. Ertesi gün çykyş edip bize garşy töhmetler aýdan biz ýygyňda almaýas olardy. Men näme çyp sebäbi ertesi gün ýene şonu gaýtanar. Düşündüm mudan kurban. Her wagt aýdýan. Kaçanla peýdas tegdimi halka? Şolun provozaşyk gereketdi halka peýdas tegdimi? Onu halk jogap beremese men onu jogap bereljek gal sebäbi. Kime kömegden bolsa şol çykyp aýtmaly. İşlediler. Başta bir işlerine, işlerine yaman organizasyon işledik. Mesela şimdi oğlanlar tutanlar. Biz medya podдержканы veriyoruz. Onlar yani press release ediyorlar. Ondan biz hatlar yazıyoruz. Onlar hatlar yazıyor. Общий bir fond ödüyor şuraya. Yani pravozashytan nimesinde. Ondan kovdu. İşler kovdu başta. Ondan bulaşık gitti. Neyim çip Hacıyev dağı hem de monopoli edecek oldu. Biz devlete halk hareketi hiç wagt bir ýeriniň ýanky bir ýerine bagly bolmaly däl. Her wagt azat bolmaly. Men şunu ýolum başaramakmy? Hökman başga ýer men çalışmaly. Men her wagt aýdýan, Serdar bilýändir. Kim men çalışyp biljek bolsa, men sadaka berýän. Ýanyna durjak, ýöne özüň lider bolun, gaýrat edin mena ýadadym, şeýle diýen, şunu çel boyun alýan ýok. Hatda men Hydyrwada hödürledim. Oraya sen öktü bolsaň, oraya bolsaň, bol sen lider, men bir devletin bir sağanatyny açaýyn, ýa-ni bereň. Sen bol lider, adamlar gurlaş. O bilýär lider bolup bilmejäni, boyun almady. Şoň üçin bu kyn mesele. Onu bir ýerine şeýle baha bermek, sen tribunal etdiň da, sen kabuta şonu ýa-ni tribunadan geçireniň ýa-da. Men onu ediljek gal, sebäbi men öz pikirim bar, aktivistlaryň öz pikiri bar, käwagt deňelenok men pikirim bilen, halkyň pikiri bar. Halk ine özü aýdýar. Egerde şonu diňläp, şonu gowlap ýürýän bolsalar, diýmek şoň işler bar. Egerde şonu gowlaman, şonu diňlemeseler, diýmek
umidini açıpdyr. Ine şu ýaly. Kyn mesele. Ýöne men bir gaty gynanýan zadym, ine Atamrat Saparov, Rahmanov, soňkim Sahatov, şu ýaly adamlar özüni aktivist diýip krasalap başda soň näme bolup çykanyny görüp durýarsyňyz. Ya oyunat, özüni oynadýarlar, ýa-da hakyky bir ýanky öz strategiýasy bilen ýanky ubeş almak üçin hereket eden aktivistler garşy. Diňe dewlete garşy däl. Bir öňe çyksa zadany berýär, Hajiýew şonu gömün diýip. Şoňa çykarlar. Bolmasa ünsörüm. Atamrat Saparov'un bizim näme işimiz var? Ağzını tutamız yok, işimiz yok. Farhat diýip ýapyşýar, Farhat aýrly provokasiýa edip, indi meni urjak bolýar, onsoň meni suwda berjek bolýar, onsoň ýene işimiz yok. Biz işimiz Gurbanly Berdimuhammedow, rejim, diktatura. Biz başta şoňa çykdyk, biziň ýanky saytymyzda, programmada şol ýazyldy. Biz şondan çepede sagada gideriz. Biz Türkmenistany özleşdirmek üçin, biz Türkmenistanyň diktaturasyny aýryp, şo ýerde demokratiýany ornaşdyrmak, şo ýerde ösüş tehnologiýalaryny eltip, Türkmenistanyň halkyny ösdürmek. Döwlet samo saboy öser. Haçan halkyny ösdürseň, döwlet hem ösär. Türkmenistan döwleti şundan ibarat. Kicicik maşgala. Maşgalada 3 tane çağa ýa-da çağasız bir maşgala ayal. Eger durmuşa çykmadyk bolsaň, bir maşgalada sen ýanky kakyň, ejen, bir tane dogun. Şunu bir maşgala diýer. Ýeçeýka. Ine şu ýeçeýkany ösdürmeli. Şu ýeçeýkalardan Türkmenistan döwleti ibarat. Ýöne gynansak da şoň fundamenti, döwletiň fundamenti şu ýeçeýkany bozdurar. Şeýle bir şertler döretdiler. Şu ýeçeýkan ýanky важный, gaty, wajib adamlar ene ata daşarda gidip aýryşmaly boldy. Ýanky çağlarına seyirden ok. Şu ýeçeýka şu maşgala darlady. Döwletiň düýü darlady. Döwletiň düýü darlasa, onu o çynonyklar korrupsiýa eder, onu eder, bunu eder, ilat ýanky bir hap ilat bolup galýar. Şuňky günne ýanky aýryşan, öýlenmedik. Ýanky en atasy daş ýurtlarda şu ýaly maşgala köp, bitew maşgaladan Türkmenistanyň içinde ejet, kakasy, çağlar, bar maşgalalardan beýleki ýagny aýryşan maşgalalar ýa-da durmuşa çykmadyk geljekde maşgala urjaklar. Şuňky günde gurt bilýän ýöne gurt bilen ok maşgalasyny sebäbi oglun ýok, normalmy ýa gyzy ýok. Ine men habar aýrylym, Türkmenistanyň 60-70% gyzy aýlandyr. Masgalaçylyk diýem şu. Näme bir şeyle bolýar? Sebäbi ahlak taýdan hemme zat gaçdy. Onam kim? Hökümetde işleyenler görkezýär da şunu misal edýärler. Şeýle bolmaly. Hökümetde işleýän 4-5 tane aýallary bar. Diňe şoň üçin işden goýmalylar. Öýleri ahlak taýdan gaty pes. Ine şu ýaly elementler döwletiň düýüni, fundamentany ýer. O sen döwleti Nevit gazy satyp ösdürip, onu pakazatlaryny ösdürmek ol ansat. Ýöne döwletiň düýüni we döwlet saklamak iň kyn mesele. Sebäbi maşgala, parahatlyk, çağlar. Çağlar geljek, maşgala şuňky durmuş, ýani bitew maşgala we parahatlyk. Ine şu zatlar prinsipiýal zatlar. Ine egerde Gurbanly Berdimuhammedow şu arada aýyp geçdim bir zat. 2007-nji ýyldan prezident bolanyny mer şuňa çeldi. Aýda näler? Serdar Berdimuhammedow aýtdy gördümi? Olar bilen oglattary. Bulun ne maksatları, ne meýnamalaryna bu zatlar ýok. Şoň üçin Türkmenistan pytrap, maşgalar pytrap, adamlar öz ýurduny terk edip gidýärler. Orlardan, etraplardan, kiçik uçaskalardan terk edip gidýärler. Häzir Türkmenistan gitmek arzu. Masgaraçylyk diými? Şunu ýaly. Şoň üçin öňkü aktivistlerden ýanky ine seň aldyň diýeriş, Razakow kim maýany? Serdar, Merdan, Abdullah bu sanaýmaly adam aldy. Ýöne sanaýmaly adamın bu tarafa geçdi. Nomenklaturna opozisiýa geçdi. Ýadynızda bolsa men 4 topara böldüm. Demokratik opozisiýa, nomenklaturun çynownyklar, haramçylyk edip ýörenler. Daş ýurtlarda haramçylyk edýärler, korrupsiýa edip
Yani grant alıp metan grant beren sen şunu ettirýän, bunu ettirýän diýip etdirýärler adamlara. Ne şol 3-nji topar ýa-ni dissidentler Soyunovlar 4-nji toparam Hıdyrov Musor tarapy Hıdyrov bolar. Diňe töhmet atyp ýa-ni söýýär. Ine 4 topar opozisiýa. Şu birinji ведущая opozisiýa, demokratik opozisiýa, halkdan çykan opozisiýa. Şondan şolar aşak düşdüler. Nomenklaturna opozisiýa. Näme? O ýerde pul bar, o ýerde korrupsiýa bolýar. Şoňa batdylar. Men näme batanyny Muhammed ağa bilen analiz edip gördük. Biz gaty şokda, dogry aýtsam, gaty şokda. Gaty şokda sebäbi öň olar bilen protestler edýärdik ýerlerde, Zoom'larda, çykyşlar edýärdik, hadi edýärdik. Gaty şokda şol ýaly şoň bolanda. Gaty dogry belä kesdiň Murad ağa, olar diňe O ýaman çinlerli serdara meseleleň başladymy öňe sabır et da. Men bilen sen nime var da şol bir ağlayt kesecekde men kanatçyklar. Nime da şol täärki diýişini diýaly aktivistin maskasyny bölünüp o bir watan üçin, bir halk üçin, bir gelecek üçin, bir agdyrlyk üçin diýdiler da soňunda da ahyrim hakyky ýüzlerini görkezdiler. Diýmek bular başdan bäri diýerelişiň bir gylyklanýan soragy bar. Hemmemizin muzyklanýan bir soragymyz bar. Şoň proýekt den meselede diýmek bular proýektiň parçalary şolar bolup çykýar adamly. Sebäbi şu hereket başlaryndan aktiwne gatnaşdylar. Häli gün ýaňyrak 1-2 saat bundan öňüm direliş bilen bir efir edenimizde şu 3,5-4 ýyl bundan öňe bolan videolary dinledigen welin diňe çağırış halk çykyn, agdy bir bolalyn, eýdelin, ederiz diýip bilen adamlar bugün herkeden aýtşyny alak. Sana garşy, maňa garşy, direlişe garşy, o Murat'a garşy, şu hakyky göreşýänlere garşy ağzyna gelen naýdy otylar. Bular diňe pul üçin ýa-da gram üçin näle hakykatdan kimdigini subutladylar. Hakykatdan özleriniň agentligini hökümete hyzmat edýändiklerini rejimiň hyzmatkarlaryny subut etdiler sadece şonuň bilen bilerikde. Haydi diýelim sağ olun. Ediz Mehmetowyň söwüp gitdi, ýagny Şerray aýal dogunyň alkaş ağaň diýdi, ýoksam şonuň öz garyndaşlary, Ediz Mehmetowyň öz garyndaşlary, öz süňki Bayramaly şolaram. Meniň aýal dogunymdagy sine tükür. Ediz Mehmetow meniň aýal dogunum, onuň garyndaşy. Özümi de söwüp ber. Şonu kim şu derejede manipulyasiýa etdi? Dazzar kel üzüm gurçup bular Zoom gepleşiklerde imanlaşy zatlar okudypdylar halka hak hukuk goramokluk, halk bilen agdy bir bolmokluk, medeni bir şekilde siýasy hereketler ýoly goýmokluk däldi, biri ýok etmeklik. Meselem Atamraz Saparowyň öz ýan ýoldaşyny urup, döwüp, ýenjip, mana men suratdan ýaýnadym Safiýany. Ana bu hak hukukda barmy bu? Ana bir nirde Safiýanyň hak hukuklary? Ýoksam şol Dazzar kele ýazypdyr ekeni Atamrazyň edýän işlerini al, konsula baranlar tama agzyny urny garagan ede urkka urdular konsulda aklyr. Urum leken utaýdy maliýaly böwürüp ýüzüni sallap durman taýagyp. O gelip onlar urmal derene gelip öz ýan ýoldaşy aýal maşgalany urýa. Olar ala gaýratyň wagty konsulda urkelmelekeniň bir adam öldürýänler bilen söwüşip göz. Egerde bizim kanımız bir döktümi, dökünün kanı dökmeklik bize de halaldır diýmelekeni ve olan şunun kanı dökmelekeni. O taýyp barıp urulup kızılgan olup ondan sonra azatlykda onda munda çıkıp reklam edip halkın gözüne orkutup berýänçäler. Bular bir rokda iki kurdular çünkü konsulstuwa bilen dilleşip halkın gözünün içinde bu artistleri yürütü gurdular ve gizlediler. Ähli däl olar yaptılar. Hemen halkın gözü gorkdy, hemen bulara wagtlaýyn bir goruk alındy ve şeydip bular näme etdiler, diktaturany mewjuddular. Şolon urulup duruşunu gören halk haýsy konsullar baryp hakan talap edip biler öýtýäňiz. Sinet görün, bulary konsula getirip eşşe uranýaly gurdular, bu zatlar ýürüte edildi. Näme üçin birleri urmadylar? Näme üçin Azat Haýtbaýew urmadylar? Azat Haýtbaýew bilen çemenöre konsula girip çykyp gaýtdy. Ýoksa 25 adamyň ady familiýasy berilipdi. Ýygnamaly şol adamlar diýilen döwürleri. Näme üçin başga bir Rowşen Kılıçy bilen Maksat Bayramçy konsula baryp urulmady? Gel bular uruldy. Eşşe urulanýaly edip reklam edildi. Biz pahyraram oda bulan urnuly gap biz vay bular urdular diýip iki ýana gyýgyryp
astyryny derine otursaň o, bular halkyň gözüni gorkutmak üçin ýöretip konsul beryp Gyzylgany gaýtdylar o. Siyasi case toplamak üçin. Hani halk üçin çıkanlar, bular halk üçin çıkmadılar, halky görüşdirmek üçin çıktılar diye pikir edýän. Murat Kurbanow bu zatdan öňüni näde alyp bolar indi? Näde bu siyasi hereketi güýçlendirip bolar? Bular bize garşy görüşüp başladylar o. Arkada şöhret diýip başladylar. Bular normalden häzir sebäbi men şol Muhammed abiň bir analiz etjek boldukdan näme şu zatlar bolýar. Serdim, häzir Türkiýede 3-4 ay galman Türkmen halkynyň 80%-ni alyp giderler. Näme? Gidin şertnama alışdy. Türkiýe bilen Türkmenistan. Onun daşyndan Türkmenistan Türkiýe döwletine bir topor avantaj berdi. Biz halkymyza akıtjak zat diýip ýa-ni kontraktlar, zatlar pul berdi. Ýa İçeri işler ministriniň Türkiýanyň ornamasaryna konsul pul etdi. Ve adamlar da hadi diyor. Şu adreste yaşa, şunu iver, bu adreste yaşa deyip deporta düşenleri bular barıp yani polis gulluğu yani guruluşup arkayın barıp arkayın neme diyorlar. Yine şuraya işleşerler. Şonun için men Türkiye'de vatandaşlarıma da diyen Türkiye'de oturmam. Ya dokumentimi düzledim birinci ya da şöyleden çıkın. Men gönay diyen. Sebebi Türkmen hükümeti öňüm şertnama Türk hükümeti bilen ýöne ondan soň gizlin bir kısan gizlin şertnama kol çekildi ve Türkmenistanyň aparat prezidenti gün batışlar edýär midem aňry guruluşdyryp pul berip hem adamlar içine salma. Näçe? Türkiýede has aktivist köp, has arkada garalyarlar diýip. Ine şo sebäp. Şoň üçin o sebäbinde Türkiýede adamlar azat ýaşap köp yani wagt azat ýaşasalar Türkmenistana gelene onun azatlygy bolmasa olar derhok galarlar da bize aýrarlar. Olam gorkuda ýaşarlar. Şoň üçin bular Türkmen halkyny gorkuda saklap hiç herkes saklajak bolsa onu içinde saklamaly bolýar. Daşna çıkan adamın göz açılýar. Oňa içine girsen ýa-ni ay bilen gün bilen garanqyň ýa-ni tapawuny görýär. Şondan soň senin içinde ýa-ni revolüsiýon näme başlaýar da, revolt başlaýar da. Ine şoň üçin şol ýa-ni alyp gidilýän adamlar aktivistler gorkutup başlady. Sebebi onun dosyasyny olur berenne, birinjiden dosyaları güýçlü, slavy. Dosyalarını berenne Türk hökümeti atqat etmeyene şoň UBS gaçmatal almak üçin atqat etmeyene köp mümkinçilik bar. Onun daşyndan eger şol zahat edilen bolsa atqat edip deporta goşup berýärler. Ine şol ýa-ni Türkmenistana barar, bizi akderler, bizi gorkýar. Şoň üçin öňde gidýän döwleti bar, şoňa garşy görüşýär, erti akderine tutanlaryny, "Ho, biz döwlete garşy görüşdik, biz arkada üçin görüşdik" diýse, men aýdy bilmedim gönlüň göni. Meni sebäbi häzir aýtsam, hemmeti men ekrana sanmalar, ýa-ni dinlemeler, üstüme söýler. Şoň üçin men aktivist kişi bolup, ýa-ni şol opozisiýaga garşy görüşdim, sizin işiňizi etdim diýip, ya da olar işleşýär. Biz onu biljek gal. Suwtnama ýok. Ya bu gizlin zatlar. Qara şoň bir strategiýa, şol ikinji strategiýa hem şo Dazarker lakamly adam diýer skowat tapdy ýa-ni. Ýa-ni şolary Bolgariýa akçek diýip oýnaldy. Öz diline aýtdy. Näme şoňady? Atama Saparov. Kaşpirovsky lakam. Ine şular aldydy da bular aldydy ýene aldan ýarak kempit berip aldydy. Nemeden burada doğrudan hakikat diýäňizde şeýle bir rat baýsas halk şoňa göz ýetirmeli. Allaha jana şükür men şol bir zada öwrendim. Indi şu dini goşsam käbir adamlar mesal üçin din bayram bilen öýkeleşdik. Sen dini goşýaň diýip men dini goşmagy gurlaýyn. Ýaşlar bilen gurleşýän köplenç ve bugün ýaşlaryň biri, yani ady şahsiýeti kimse bärde galsyn ýaş diýenim 18 bilen 15 bilen 20 ortalygyny diýerler. Türkmenistanyň içinden diýär ki towukdan mysal getirýär. Mysal üçin çukur diýdik dünküde.
dünkü temada çukur oldu. Çukurun içinde oturan adamlar çıkmak için yüpü sallayacak bir adamın yok ortana çıkmağına mümkünçilik öğretmeli mi? Mümkünçilik var olsa egine verip hova vermeli. Bir adam yok oraya çıksa bunları aşağı lesnise ya da yüp sallap bile dedik verin. Bugün bir yaş oğlum bilen gürleşi otuyoruz. Ne mi diye? Bugünkü günde kıynasak ne Türkmenistan'ın halkı diye koyun berde dursun diye. Tavuk yağlı diye. Tavuk diye. Türkmenistan'ın halkını tavuğa benzetti. Ne için tavuk diye? Tavuk karanlık düşenle gözü körlü şey görün o işler. O zaman tavuk keteklerinin çıkanıp oturan yerine oturuyor. Nerede ışık görse şuna Arap ılgaya. Ya da nerede imitli ışık görse şuna Arap ılgaya. Şunun için tavuklara ışık görkezmeli. Ve bugünkü günde Demokratik Vatan Türkmenistan hareketi ya da diriliş olsun ya da Murat Razak olsun hakiki gürleyenlerin meğlegim doğru gürleyedi. Arasında yanlışlıkları olandır. Farkat umuman qovu-qovulatlar diýadi, hakiki fakatlar diýadi. Boljak iş boldy. Nämemizden bu ýola ölümimizi boyuna alyp çykdyk. Eger bir hökümet egenden öljek bolsak diýip, bugünkü günde bu tawuklara, "Ey tawuklar, tawuk bolmaň, adam bolun" diýmelger. Şo wagtda gelip ýetdim Kadyanda içer. Ýurdun içinden gelýän maglumat şu. Bizim tawukdan tapawudymyz ýok diýip. Tavuk diýsen yamanam görerler, öýkelerlerem ýöne diýip Türkmenistanyň halkynyň bugünkü güne bolup oturşy tawukdan tapawudy ýok diýip-de. Men alalysamy sen pikirin bilen birinjiden türkmen halky gorkan ok. Sebebi ünsür. Nähil kriminal işlerine diýerler. Belarusyada, Rossiýada, Türkiýede, ýa-ni Ýewropada kriminal işlerini etmiyorlar. Men görýär, men aýdan beýtmän, bu Türkmenistan ne? Berde derul tutýarlar, bilýärler. Türkmenistan'ın içinde korrupsiya, kriminal etmiyorlar. Ýöne şulary, ýa-ni kriminal şunkuny güýmýär. Bunu düşünen ok, şu kriminal etmän. Arasa haklaryny alsaň, derul hemme zat düzelip sen kriminal bütün ömrüňi edeniňden hem amatly, wygydna bolýar. Şonu düşünen ok. Şoň üçin häzir ine men maglumatlar alyp Türkmenistan'ın içinden eýem hemmesi diýip başlady. Biz hiç kime indi garaşmalar, biz özümüz turup ayırma şunu deyip. Eyyem 60-70% halk özü ayıracak olya şunu. Men yeni bir gedek vatandaşımıza yani. Demokrasiya vatan Türkmenistan halk gereti hem size çıkış etmeli, hem halkara kurumlarına görüşmeli, hem gelip Gurbanlyň kellesini çapıp Türkmen baydağı koymalı. Edwilen dadın eder on, bararam. Ýöne halkın rolü. Kalıp şunu ayırmak. Sebebi halkın gücü değil. Halkın gücüne dengelecek hiç şart yoktur. Onun sen vayanı koyaydın. Halkın gücü yıkıyor şunu. Vayanılar öyle doğrudan da şunu atmıyor. Onlar bir 10 adam yaralar, ondan sonra bundan meter halk kahar gelip maşinlerle çok başlar onun üstüne. Şeyle var ederler, olayım ara. Şunun yankı hiç mi kaldırman yok derler. Öylüğünü çel yakarlar. Şunun için inni häzir hökümetdäki işleýänlerim düşündi. Kabinet ministra dol gulasan ok Gurbanlyny. Gönay diýär. Polisler, MHM'ler indi sokulan ok. Ay şu ýokardan görkezme bagysy algaya şol Hıdyrov diýen bir kerzap ine İçeri İşler Ministrining ýolbaşçysy, şoň ogly Serdar Berdimuhamedowyň gyzyny aldy. Şonun ýa-ni şul adam ýanynaky bir näçe adam bilen Serdar we Gurbanlyň golýar. Başga golýan ýok. Hemmesi bizar. Düştüler şulary ayırmasak hiç adam bolmaýar. Inni Türkmenistanyň içinde toporlar dörýär. Ýokarda, ýa-ni hökümetde, halkyň içinde şulary ayırmak üçin. Gurbanlyň şansy ýok. Döwlet gitdi diýip öz kabinet ministrine aýdýar. Döwlet gitdi, bularda döwlet ýok indi. Gurbanlyň bir zat bolaýsa, Serdary bir kısagyň içinde ýok ederler. İznan tapmadan Serdar'ın. Biz onu yani tutup suda çekmemiz. Ýöne häzir ýagdaýlar şeýle galýar. Gruppalar halk kalıp Gurbanlyny bize ýetirmeýär. Yani şol elbet. Biz şonu jenaýda çekmeli. Biz şonu tutsak edip bütün dünýä görkezmeli. Biz şonu dünýä görkezsek bütün dünýä bize ynanyr. Biz demokratiýa ýoluna barýarlamadyk. Bolmasa başga bir topor alıp yine de diktatura gidýän diýip bunu çekilirler. Haçan biz şunu tutup bütün dünya Suud'un şol İran prezidenti ýaly Suud edip görkezsek
Onunla biz adalatlı devlet kuruyat. Onunla bize investisiyalar gelir, pullar gelir. Onunla bizimle işlerler. Eğer de biz yani öldürsek şunu, yok etsek ikisine, onu eğer de demokratiya opozisiyası gelse, demokratiya bolur, şonda da yöne birden başka bir topar gelse, onu diktatura olur. Bize anam ağlanır eğer biz şonu öldürsek. Yani men gün aydan şonu tutsak etmeli. Şonun için her yağdaylar şeyle kızık gibi oturuyor. Aşkabat, Köş, Bağır, Vasmoy, Hitrovka, Çırçık terapi, 11. mekran, 10. mekran gavdanlar kızıp yatır her. Kukurt atsan kalıp gidiyorlar şolar. Yok ediyorlar, kurbanlar, teyadar. Bizar oldular, ertik çıkışma teyadın, teyada üt köşükler var. Türkmenistan'ın men gurunların. Bizar oldular, şolar var, din ayırmak ne? İnne olurda şans yok. Şonun için kurbanın çıkış edivay diye, yegenler nüşür, doğunlar nüşür. İnne siz gidip bağıran kafe, restoranlar, alın polis, malis, emheme özünüz bilen, adamlar üyüşürtmeyen, şunu üyüşürüp, buradan dilleşip, bir de karşı değmesinler deyip. Orgunlara da diye. Murat Kurbanov. Tapın, latarey edin, ünsünü bölün, yankı şuları, yankı bir da bulan, şunun bize vakti olmadan orgunlara diye. Murat Kurbanov, men bir zada ünsüm çekdim da, seynetik görün yani, bizler aktivist deyip çıkan döwrümizde bizleri ähli platformalarda halkın gözünde tanıttılar. Inha aktivistimiz, inha şular kahramanımız, inha şular bizim geleceğimiz, yaşlarımız deyip bizi her platformada bizler görkezýärdiler, doğru dämi? Indi oza seynetik şu görkezlen adamlar häzirki wagt nämeler edip böler? Başka saytlardan gelip ayalyň suratyny goýup böler ya başka saytlardan gelip söwüp yazıp böler ya başka saytlardan sesini zapis edip böler ya da senin videonu montaj edip böler başka saytdan gelip her hilek bolup bir hilek dik düşdü ýalak bolup böler ve bizim jemgyýetimiz var endi täze gelen jemgyýetlerimizin hiçbir tem o başlyk bilenim rahat soru jogap alyp dönök mesele maýdyn size gelen adamlar size soru berjek dip arkaň soru berýärler emma bu adamlaryň hiçbirisi uçoskowa bile soru berip gören adamlar däl. Yani bulan hiçbir uçoskovoy bilen, naçalnik milisiýa bilen, naçalnik gaýa bilen, prokuratura bilen, sülçü bilen, komitet bilen, häkim bilen hiçbirisinin kabinetini var, soru jogap alyp gören adamlar däl. Emma bilen gelip bärde bizim demokratiýamyzdan, yani Ýewropanyň berýän halkyna mümkinçiliginden peýdalanyp, sizlere soru ýazan bolýarlar, sizler bilen pikir alşan bolýarlar, bu mümkinçilikden peýdalanýarlar. Emma bilen hiçbirisi diktatordan hakkını talap soramıyorlar. Bizim aslında yok edilip barlayanlığımız hakkında öz fikrini aytmaktayız. Yani halkın gözünde reklam edilen adamlar hakkında Azatlıkta, Helsinki Fond'da ve şuna benzer kanallarda mana kahramanlarımız, yine aktivistlerimiz deyip görkezlen adamlar şu var. Yer bilen yegsan oldular. Doğru. Men dağıtlara sebebi hiç vakt pikir edemde oktuk. Şuraya bolur deyip. Sebebi biz buluru yankı öz ınamımızı verdik, biz buluru öz energiýamyzy verdik, kömek etdik, östürdük, rahat ettik. Indi bulur şu dağıtlar alıp qaytyp bize karşı oluşýar. Şu emhemen edýän dağıtlaryny şunu edip başladım. Men düşünemek şonu. Gülkünç dağıt ýöne gynasam rýamyz şöyle. Bunun maksady halkyň ınam açyrmak. Sebebi birinjiden görüpçilik we ikinji ýene Anadolu Hacıyev ýaly opozisiýany bulak gelýän nomenklaturny opozisiýanyň lideri şol. Hemme çinovniklaryň lideri şol Anadolu Hacıyev. O ýöne Türkmenistän fondda hemme ýa-ni öňkü nomenklaturny opozisiýa Türkmenistanyň pul bulak gaýdan adamlaryň lideri şol. Şoň üçin bular yankı yapışya, bunun rezultat görkedenok ya devletin öňe çıkıp başladı ine lider blogger Murat Razakov Serdar beýligi öňe çıkıp başladı. Ine bular olar upravlat etbilenok we gorkýaly şu öňe baraýsa näme boljak? Ünsören. Dazarkenin lakamyň Anadolu ugalon işi dur. Bir topar çinovniklaryň hemmetiniň ugalon işleri dur. Şu basylýar. Biz olur ýaly, biz olur yani nomenklaturny opozisiýa däl, biz barıp olara garşy görüşüp, ýok, Hudaý saklasyn. Halky galdyryp biz öňe gitsek, halk bizi gollasa boldy, ýeterlik bolýar. Ýöne açylan ugalony işler hiç wagt yapylmaýar.
olur barmalı, advokat tutmalı, izolatora koyulmalı, durmalı, izolatorda advokat tutup şol ugalovny işlere günahkar değerlip yapmalı. Men gün görýän Anadolu Hacıva ugalovny iş var. Nimede Bulgariýada akitjak bolunna men ine Dogon Möllerler deyip Dogon'un arkasına gidilenýär. Dogony geroy. Söz yok. Onu emhemede urup öldürdüler. Hak o haklar. Yani özü bilen öz maşenik nomenklaturna pozisiýa Dogon bilen deň däldi. Her maşalda duruldur adamlar var. Şoň üçin Dogon'un arkasına gildenip ýanky özüni gorady. Ondan men günahkar da meni arkitjak bolurlar deyip aýdýar. Kim Türkmenistanyň yani korrespondent açarlarını bilýär. Merkel Bank'ın başlığı, onun birinci olmasa şol kurşoda alıp barýar. Kim başka bilýär? İşten çıkıp oğulluk edýärler. 42 milyon alýarlar. Olaýar günahkar bolmasaň, yani seni Türkmenistan Interpol'a verip tutnamaly gelenine, ay meni ine akitjak bolýar, meni öldürjek bolýar diýip çykyş eden bolsaň. Şondan soň näme şinleşdi? Onun kina geçenler. Näme Ýewropada suud edip, şonu şol ugalyny iş ýapamak. Ette şonu seni günahkar dälmi? Suudnaman var, kellen yerine ugalyny işi talap et, olar getirirler. Suud ber Türkmenistany. Interpol suud ber işini yap, näme edem okşan. Etme sebäbi hakly däl. Men mala üçin Türkmenistanyň maňa garşy ugalyny iş dörsüle derrew men Fransada ýanky bular tribunal galdyrýan. Derrew bular çağırıp jogap berdirýän. Näme şol eden okşan şonu. Sebäbi hakly däl. Ne şu ýaly hereketler etmeýän bular gizlenip Türkmenistanyň baryp ýene ön kreslolaryny aljak bolýar. Indi bolmady o zatlar mümkin däl. Ananam şu DWT Gurwanyny aýryp hemmelere meýdançany arsalap berse, ertiren saýlaw bolsa utulsa, utulmalar. Biz boyun almaly. Demek bizden ökte bar eken. Ýöne falsifikasiýa bolmaly. Biz prezidentlikde utulsak, biz parlamentde utçak bolýar. Parlamentde utsak, biz prezidentde dawlenie ederiz. Kanun çykmalylar, meýil etmeliler, kanunlar bozmalylar, konstitusiýany düzeltirse prezidentin ýanky çäklendirer mümkinçiliklerini, haramlar etmeli. Biz bir topar özgöçler parlamentde ederiz. Biz parlament bolup, aşağı halkyň ýanyna baryp, problemany çözüp başlarsa, ýerine ýetirjek hökümet, ýani prezident, kabinet ministri olan adamlaryna buyruklar berer. Biz işler, halk üçin işler. Diýmek, sen prezidentlik tutulun meclis var, meclis tutulun vilayetler var. Vilayetin ýanky saýlawlaryna utsaň, meclisine vilayet meclisiniň saýlawyny utsaň, sen häkimi saýlap bilýän. Häkimi eger biz saýlap bilsek, prezident näme diýse şonu diýsin, biz şol vilayet galdyrýas. Ýanky siýasy meýilname edip galdyryp, ýöne garşy prezident garşy işlemez elbetde. Şoň bilen bilelikde ýöne vilayet biz galdyrarys. Şu ýaly biz işler edip bilýäs. Benim ornumuz Türkmenistanda bar. Aşağıda mı, yukarıda mı onu halk saýdýar. Biz o bulun pikir edişýär, bulur barıp ine Anadolu Hacıyev näme diýär? Biz barýas diýär. Sen utýan diýär şöyle, ölüşüp zady köçürürde, gyrışyp, atyşyp utýan diýär, bizi çağırýan diýär. Biz gelýäs diýär. Granitsany ýapýan diýär, hiç ol opozisiýoner salan ok. Derw bir aýda saýlaw edip sen utýan diýär. Biz sen prezident edýär. Ondan biz belliýän diýär, sen at çapyp gezber diýär. Görýän bulun niýe diýip? Şul adamlar bir demokratiya nime diýip halkara gulanmalyny ýani gurulýar. Bular täze diktatorlar. Şol Gurwanyny aýryp täze diktator boljak adamlar şol. Ine Wiener çağırıp maňa şonu aýtdylar. Men şunu aýdamokdum sebäbi ay bolýaly. Bolýaly diýip gezip gördüm, ýöne bular Çin'den geçdi. Murat Kurban zadany berip rad edip Çin'den geçdi. Bular provokasiýa edip başlady. Ýanky niже пояса не бьют diýen bar, ýanky bir gentleman görüş bolmaly. Ine men Gurwan bilen görüşýärmi? Men şoň maşgalatyny diýemok. Ne gyýlarna, ne ýanky maşgalatyny diýemok. Men Gurwan'a garşy görüşýär. Gurwanyň garyndaşlaryna diýemok. Dwaýurun Dogunyň çağlary bar diýemok. Berdimuhammedow diýende Gurwan bilen Serdar Berdimuhammedow we ýegenleri. Dogunlar ýegenler boldy. Başgalar diýemok. Olar näme diýýär sebäbi hökümete girip, hökümetde
oturup ya hükümeti işledip bizim bağlılıklarımızı oğurla bispirdiler ediyorlar. Halka batışlar ediyorlar. Halka yankı öldürüyorlar, zorluyorlar, bir topar karanlıklar ediyorlar. Yani şunun için biz onu yapışıyoruz. Olmasa biz ardından tutacak gel. Yani şunun için biz yankı bir perimetreden çıkan da o. Yani şunun için de biz moştan görüşüyoruz. Şuraya alayım. Murat Kurbanov, şutada bir zat bu bellek geçtiniz da, yani sizi prezident etmeli, olan öller oturup heşelle kalkmalı, yani size cevir çekmeli, ol haram diktatörü ayırmalı, o tayda bir giden elbette kıyınçılıklar var, bir giden aladalar, dertler var. Bunları hözyörünü görme, bunlar hemişe şonu edip böylere. Bunlar bizler hem şolar ýaly getdiren hasine tükürün hemmesini kidad etdiler. Şu wagt hemmesi jygyldysy bir-birini satyp bara bir-birini ses sapslan çykarşyp böler. Ölerim başga saýdatçylar da we şu taýda ýaýylanýarlar bara. Indi siz pikir etip görün, bular Serdar agamyzyň aýdyşaly hakykatdan da proýekt bular. Bular şolar halkyň derdini gozgulan wagtda bular halkyň başyny çekdiler, halkyň gözünde näme oppozisiýa bolan boldular, aktivist men bolan boldular. Iň soňuny seredip görün, soňuny. Soňu ne oldu da yittiler, yitmek bilen oldular aw. Eden pasta buçurluklarına sinedi oturýan bolan aýal maşgalaryň suratlaryny şantaj etmeklik, başga saýda çyp onu goýmaklyk, bir-birlerini şantaj etmeklik, sesini zapys etmeklik, ondan daşary bizi öldürerler, bizi ýok ederler diýip video çekmeklik. Bul näme many berdi şu wagt? Ol Rozmurad agadan hem çıkıp Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasy uğrunda bize de yer wadyr diýip çykyş edip oty. Yani ýoksam şolaryň hemmesi hem şu dazlar kelbiler üzüm gurçuk bilen zoom gepleşiklerde maslahat edip gezdiler. Şolaryň görüldesi esasında, şolaryň okudan netijesinde şolar ýaly özüni alyp barýarlar. Bularda ne adalet var, ne hak hukuk var, ne bir wyjdan, iman hiç tat kalmandyr. Yani men Serdar agaň efirine bardym, olenam itten yüpten sıpan gelip yoksam Ediz Mehmet men garyndaşym dazlarkeli goramak üçin maňa söýüp yoksam şol bilýär dazlarkelin oýundan hemmesini oýundan bilýär, hemmesiniň bir giden bok gömdülükleri var, hemmesiniň bok gömdülükleri var, ellerinde var. Bular ol derne gaçyp bara agada ine bolup ýaşap ýören döwürlerinde bularyň kwartiralarynda bolup geçikden hadiseler, aýyplamalar birek bilen bir giden eden etdilikleri var. Emma bugünkü gün bunları gizlemekle üçün canı hoğucuna bize tarap hücum ediyorlar. Bize tarap topluyorlar var. Biz günahkar ýaly ediyorlar aslında bunlar var. Şu düşen halalara biz günahkar ýaly ediyorlar aslında biz günahkar değil. Özlerinin bilimsizligi, özlerinin akmaklygy netijesinde şu hala geldiler. Asyne tükürüňe ýok edilen adamlaryň hemmesi Helsinki fondda azatlykda ýaýylandy. Bir boşluklarmış o zatlar. Mesele men oturup hayran galýanda. Bular diktatora garşy görüşenoklar. Bular diktator dikayakda tutup jüýsini puldan doldurýanlar. Sebäbi bular bizim gözümizde halk üçin görüşýän diýip bara boýuna ganystyk takyp ähli Ýewropa guramalaryna gatnaşyp böler. Halk üçin görüşýär diýip bu taýlarda söz-sözläp böler. Emma hiç kilek ütken zat ýok. Hiç bir guramada gurban bolan tanan o bular özüni tanatýarlar, ýöne diktator bar tanatmaýarlar. Sen onu näme? Ine Tejrübe Bekmetow bilen Andurdy Hajyýew soňky wesiýede Wenada Türkmen pasow bilen azy jüje bolup gülüşip otylar. Bir de uraga görüşýär. Bir tutulsak bolýar bolary, bu azy jüje bolup gülüşip. Näme diýerler? Men pikirimçe olar aňarty bilen işleýär sebäbi bolmasa yani Türkmenistan pravozащитаны kontrol edecek bolýar. Opozisiýany kontrol edecek bolýar. Ýöne DVT hiç edinok bunun yani Türkmenistan'ın hemen işini biz derhal kowyat, hemen tapdyk kowyat masalasyny. Ýöne pravozащитада bular çinovnikler da bu alaşa gelip bilýär derhal. Çinovnik derhal seni satar. Ödem korrupsiýa edip beren çinovnik inanmaň hiç wagt derhal seni satar. Derhal bildeşer. O tarafta da korrupsiýon çinovnik, bu tarafta da bular korrupsiýon çinovnikler. Derhal gürleşýär. Sen demokratiýa bular gerek ýok. O aýdylýar, adalet edilýär. Şoň üçin şular pravozащита girdiler. Mass mediýany aldylar. Indi hökümet bilen näme edip şu aşağıdan biz galsak, biz saklap hökümet näme diýse regulowka edme mümkin.
şeylidir sebebi. Bolmasa seyredin. Prava защита. Biz görüşüp diyoruz. Şu bizi gollamalı. Bize bir zat olsa bizim arkamız tutmalı, gollama. Bular bize karşı görüşüyor. Hiç kellerini at bilyemem. Serdar'a karşı kat yazdılar. Sana karşı yazandılar, sen bilemem. Bana karşı yazdılar. Hem yerde gurluyalar, utanmana aydiyalar. Bana yan kapaysan yarcan adım aydiyalar. Bular niye ile adam aydiyalar? Bular kellesi işleyen bular. Üstüne gurluyalar. Şonun için olur hiç vakt öňe çıkıp halkın ya da halka yol görkezip ya da yeke halk bilen işläp oraya hiç vakt etmediler. Gidin bar ýalar, guruluşýalar, men sen şunu etberin, sen maňa şunu etber. Ine şoň nimeti. Tymne ýatyp ýa-da. Sen men nimede gördüm? Ora çyşykda gördüm. Şoň familiýasyny bilemok, başlaň çyşyk diýenme. Şol çyşyşlarynda ola deportda nime границада ятыр, Россиянмы, Грузиян границасында ятыр. Biz onu kömek etjek bolýar. Bul bolsa Anadolu'da ona bize karşı söýüp, gurulýup, ýani halkyň maskara edip, zat edip diýor. Ona men Anadolu'da aýtdym. Sen şoňdan gatnaşan, o men 100% kontrol edýän şonu. Bolýar, gaýrat etdi, onu aýt. Biz çykyş edip, onu gowlajak, protestler etjek. Näme bize karşı çykyş edýär? Biz onu men Urazlyň bir gezek gülüşdüm, pul soradylar, menim ýok, pul ýok diýdim. Pul bar bolsa bize beriň, bize kömek edin diýip tamam boldy. Başga gepleşik ýok. Tüh, men de atyp, edip, ýani bular kömek edýär we şunu aýtdy, o görgüli biz wyhydny poложениýada etmeli bolýar. Häzirim şol Türkiýedakylar biz wyhydny poложениýada onu şert goýulýandyr. Şu ýa bir zat bardyr bular. Bolmasa bular men düşünemok. Bir de haýyş etse biz olar gollap, zat edip, pravozащита diňe Anadolu'da hajyp ýa-ni dünýäde. Bir top pravozащита organizasiýalary bar. Olary işläp kömek ederdik. Ýok şular ýanky. Şol nomenklaturyna pozisiýa düşdüler. Şol ýokarky gatlykdan aşağı gatlyga düşdüler. O ýerde MHM-de bar, o ýerde korrupsiýonlar bar, o ýerde hemme adam bar. Şol işleýän işenok men onu aýdyjak ýöne şol gatlyga düşdüler. Näme biz şokdy. Muhammed ağa da şokta, benim şokta. Men düşünemok şonu. Şu yani. Şurada bir yeri yan soru berjek bolýar, maňa ýazýar. Beriň ýarym soruňyzy biz jogap berer. Berbildigimizçe jogap berer. Murat Kurbanow, şularyň deport bolma ahtimallygy barmy şularda? Ýagny bularyň hiç bir syýasy alyp baran işi ýokda, sebäbi bular derne gaçdylar. Dernek syýasy işi amala aşyrmýar. Dernekde syýasy iş amala aşyrsan seni bloklaýarlar. Azatlyk radiosunda eger sen syýasy iş amala aşyrsan seni işden çykarýarlar. Emma bulary ýöretip bilip durup şular ýaly işlere baş goşdurdylar. Ve siyasi keysi doldurmaklı için elbette bir öýme bomba koydular diýdiler, gül getirdiler diýdiler, meni urdular diýdiler, ekide bıçaklandık diýdiler, konsula varıp kızılgan oldular. Yani mündürlü edilen kemçilikler ve üstüsüne yeni de kemçilikler. Indi bu zatlaryň üst açılıp başlady bolan, bu zatlaryň üstüni açmajak bolup bize karşı wara can holjuny öýle bir hüjümler geçýärler. Mesele maýdaly meni bir giden ayal maşgalara söktü diýdiler. Ayal maşgalar kemsitdi diýdiler. Zarina ahtiýamany iteklejek boldy diýdiler. Her zat diýdiler. Indi bolsa özüniň eden işine bir seredin Atamra Saparowyň öz ýan ýoldaşyny, öz aýalyny urup ýenjip onuň çagasyny düşüripdir. Onu kösek gezipdir. Häzirem gorkulyp otyr, onu sen ýüzüň aşjak, suratyň görkezjek diýip ondan daşary Eziz Mämmedow. Eziz Mämmedow bir ayal maşgalany ağladyp onun videosy TikTok'a da çykdy. Onun bir sana ayal maşgala men suratym ýaýyllapdyr. Eziz Mämmedow başga saytda dip bir ýönekay ayal maşgala. Şonu hakykatdan da Eziz boynuny aldy, zum gepleşikdi. Şol ayal maşgalanyň suratyny alýadany profil döretýär gidip beýlekilerde haram boly, näme, eýle beýle dip bunyň adyny söwüp ýazyp çykýar. Indi siz sinet görün bulan edip barýanyny. Hem öller jenayetkar, hem öller ýaly jenayetkar edýärler biýüne adamlary. Indi siz oturup pikir edip görüňe, şularyň deport bolma ihtimallygy barmy? Bular can holjuny aýak aldygyny hemme zatdan gaýtman bize hüjüm edýärler. Meselem Alişer Sakatow agzyny doldurup men YouTuber bloger diýip ber. Emma näme diýär? Men Ýewropa bar seniň agzyny ýumdurýan diýär. Näme üçin bular İstanbuldaky ejesine ere beri oturanyň agzyny ýumdurmaýarlar?
Bular näme üçin diktatura karşı diktatorun ağzını yumdurmaýarlar? Bular bizim ağzımızı yumdurjaklar, özleriniň eden etdiligini gizlejekler. Şolar da bir öz pikiriňizi aýtsaňyz. Näme de ýangaýdyşmaýaly, ine ünsürim. Kim opozisiýa şunky Gurbanlyň Serdar Berdimuhammedowa garşy gürüşen opozisiýa garşy gürüşdi, şun edil emhemen arzularyny ýerine ýetirýär. Näme şonu diýär? Onu halk öz düşünmeli, halk ýanky bilmeli. Sebebi bir zady düşünmeli halkyny. Şul siyasi giňişlikde demokratik opozisiýa şu halkyň brillianty. Şular döwleti Türkmenistany her bir maşgalany öňe östürip, bagtly edip, bagtly durmuş garantiýalyny berjekler. Demokratiýa utansamam şu ýaly demokratiýany, ýagny şu ýaly kanunçylygy talap edýänler, şolaryň adamlar döwlet saklajak, düýni saklajak adamlar. Onda nomenklaturna opozisiýa şu ýaly töhmet atyp görenler, olar musor, olardan tok ýok. Halka da tok yok. Olar diňe Hollywood filmlerinde ýa spektakl görkezýär boldy. Hiç şeýle tok yok. Ananın. Ine birinji mysal Kakmat Kydyrov. Men siýasatçy. Siýasatçymy? Han meýnamam. Hani maksadyň? Hani maksady göre strategiýaň? Näme etdiň? Gıýbat gurulun, pohlamak. Sen siýasatçy däl, sen hatta arsa blogerim däl. Ine şol öz kanalyny poha döndürdi. Ne şuraya. Indi ünsüriň Atymla Sapar. Bulum şoňa bardy. Ünsüriň Rahmanow näme şol. Olum şoňa gitdi. Men bir zada şokda başta bular halky gollap, halkyň ünsüni çekip zat edip, indi şol gazanynyň ýa-ni halkyň ünsü bilen häzir başga tarapa gitdiler. Näme? Men ona bilemok. Görüplük, agent ýa-ni öz bähwidi üçin, mysal üçin ýa-ni Hajyevini Bolgariýa çekdiýse bulwara gerek bolsa maşgalatdan taşlar hemmedarnam eder, Atymla Sapar ýalaklyk eder ony. Bularda prinsip ýok, bularda adam ahlak taýdan ýa-ni baza ýok. Öýlerine. Şondan Hajyev ýalaklar предложение berse bu tarapy diýerler, bu tarapy diýerler. Bazalary ýok. Özüne ýa-ni bir fundamental baza bolmaly. Şunu etmeliler, hiç vakt ağrayın açılmalılar. Kim molaydın kaptırında? Hormat koy. Kiçi olsun, ulu olsun, hormat koyyan. Yine sana hormat koymasa, şonu adama edil reagivat ediyen sen. Kim molaydın? Şuraya alayım, sen sonra veriyen, şolar gidip bilir mi, deport edip bilir mi? Elbette edip bilir. Ne yapacak olur deport etmesin? Ne yapacak olur üyt köşk zatlar var mı? Beýleki Türkmen gражданlardan başga üýtköşük zatlar näme? Türkiýede Farhat şolurdan has üýtköşükdi. Farhady ine ýygnadylar. Ol Durduliýew, beýleki ýa-ni Klyçewy ýygnak gidýarlar. Maksat B, Sezen oklar ha. İki döwletiň arasynda öňden gelen şertler. Onda şu bizniň şertler diýil mi? Olar Kakmrak näme ýanaşdylar? Sine tükürün. Size garşy görüşmeklik üçin olar Kakmrak Dyrowa ýanaşdylar. Aslında bular başda maňa näme diýdiler? Kakmradyň ýanyna barmakla gadagan etdiler. Maksat Bayram şuň ýanyna barmakla gadagan etdiler we bir eden adam ýanyna barmakla gadagan etdiler we men bularla uçdum da Serdar aga ajan etdim. Ey Serdar aga dedim, bular men dedim pon agrançyna girdiler. Men näme diýsem, bular maýtdy seni başyňa alyp çykarsyň diýdi. Muň bilen guruluşdyk. Dir şayet men hemmesi bilen gepleşýärdim, gatnaşýardım, sorajak alşýardım, ýagny düşman islemýärdim. Emma bular aýlanyp, öwürlüp gidip Kakmradyň efirinde çykyş edip böler, ona videosyny ýaýlandyp böler, aga ini bolup böler. Kakmrad näme etdi? Bulardan araldy. Efirini alyp bulara sögüp zaçmar edip efirinden atyp bulara sakaw diýip bara myjyny çykardy. Emma siz hiç birisini bu derejede kemsitmediňiz. Hiç birisinin efirlerini ılgap barıp görmediňiz. Ay şula efir açypdyr diýip burnuňy sokup ılgap barıp ýöne zyňlyp görmediňiz. Emma Kakmrad her bir efire zyňlyk gezdi.
gezdi. Bular eşe gedip üstüne binip dipgilek gezdi bular. Yede şonu da şoň efirine var, şol taýda bara, şondan söz hakkı sorap, şon kanalyny gurulajak boldy. Kakamrat näme etdi? Bulardan araldy. İçini sowutdy bara, üstüne siydi. Ondan soň bular bilen menen bir hatarda görüp maňa da dilini uzatdy, dilini götüne sokdy, men arda ýazacak diýip aeroportda bark gaýtdy. Ine näme etdi bular bara Murat Kurbanow? Buların eden oyunun tek kendileri var. Tek var. Ol düşünüpdi. Biz var. Adamlar da barıp yetecekler. Ol düşünüpdi diýeriş. Ine men şondan soňky çykyşymda opozisiýany dörde bölüp analiz edip adamlara düşündürdüm. Ine 4 tane topor gatlak opozisiýasy var. Birinji demokratik opozisiýa. Demokratik opozisiýasy, ýani platformalar var içinde. Opozisiýon hereketleri var. Erkin TV radyo kampanya var, yine Kartson Center var, DVT var, bloggerler var, senyal aktivistler var. Bir topar adamlar var, bizi boğulayan bir topar adamlar var. Bizden bağırlar deyip. Münglerçe adamlar var. İkinci katlak nomenklaturun opozisiýa. Bunu goğulayan yok. Bunu goğulama için goğuşoklar, ahlak taýdan pes adamları korrupsiýaň üstüne grant verip ya bir behbidi için bir zat ödürlep çek alýarlar. Yine Atamat Saparov, Rahmanov da. Onlar baydan günne de çalışıp bilýär. Şoň üçin geň görmeliler. Bize näýli adamlar gerek? Bize ideyni, prinsipial adamlar gerek. İçinde prinsip bolsun. Men haramlyk etjekkä. Men ölüp barýan adamyň çörügini aljakkä. Men gara çörügi batyryp ýejek ýöne namusymy, wyjdanymy ýitirjekkä. Men mert durjak. Men ne çağlamyň ýanyna, ne maşgalamyň ýanyna, ne halkymyň ýanyna hiç ýerde özümün awraýymy gaçyljak. Öleýin bolýyn duran diýip bir ideýa üçin gidýän adamlar gerek. Ine demokratiýanyň opozisiýasyna şular ideýa üçin gidýär. Nomenklaturun opozisiýasy pul üçin gidýänler. Şular pul bersen ertir Gurbanlyğa gaçy türk bolýar. Pul bersen Hacıýyga gaçy türk bolýar. Näme etsen et bolýar şular. Şoň üçin olar opozisiýa däl. Bular opozisiýa. Bunu düşünüp bolmaýar. Şu men şok bolan zadım. Şu dereceden biz buları gahrman etdik. Gattor bellek geçtim. Bütün dünya görkezdik. Şu dereceden yine şu nomenklaturun opozisiýa girip gitdiler. Men gaty şokda. Muhammed ağa da şokda. Akber Sapar bilen görüşdüm. Onum şokda. Başka adamlar bilen görüşdüm. Onum şokda. Gaty şokda. Şu derece gaçarlar diýip pikir etmedim. Hawa, ine mysal üçin men Türkiýede bolan bolsam, çykyş edip ýaran aktivist bolsam, men biýine söwüp awraýap bilmär. Mümkinler. Näýil öz hereketimden bolýar, ýa-da şöyle hop bolýan bolsa, her hil ýollar bilen çykardym içinden. Ýol tapardım. Çykardım içinden. Bizapasynys tarapa maşalamy özüm çykarardım da ýol dowam ederdim. Egerde tutup Türkmenistan'a gitseler onu ıkbal. Etçek işim yok. Ana men nimede sakladılar aeroportda. İstanbul'da. Türkmenistan'a gidecek olurlar. Fransa deport edecek olurlar. Türkiye salmacak olup her adet gördüler. Gidiştik. Nime ettik. Son Türkmen pasportumda Türkmenistan'a gidecek olurlar. Frans pasportumda Fransa gidecek olurlar. Biz bu yola çıktık. Inanın, isteyen vakti bizi öldürüp bilýärler. Bize karşı yani hükümet görüşüyor. Hükümetin MHM ministri var, polisler var, kontrrazvedka var. Hükümetin MİD'in 130 yaştan pasol var, ilçhanının aşağına konsular, ola agentler hemmeti. Hemme agent strukturları var. Daşarıp bizim yanlarımızda. Yine Fransa'nın ilçhanının yol boştu. Birinci, ikinci sekreter Dine Gurbanov ile meşgul oluyor. Näme diýär, näýle diýär, üstüme topuluk gördüler, hem adet gördüler. Men şonu gözläp ýörüm. Bir ýerde daş döwründe çykaýda tutup bular bara. Günü razvedka tapşyrýan. Gidişýär. Durmuş bolsa bu ýola çykdyk biz. Biz özümizi goramaly, biz gitmeli da kansa. Ýöne isleýän wagty biz ýa-ni pasala bilýär. Boýnalma şonu. Boýnalmasaň çıkmazlar. Sebebi onda sen ikinci rollu olmalı, üçüncü rollu olmalı. Sen tayarlığını göre. Pikir etmen Murad ağa çıkış edip boş vuraptı.
Men komandirovka edýän, men ýerinden ýerlerler, nirä gidýän, näme edýän. Ukraina barsam Ukraina, Warşawa barsam Warşawa, Amerika barsam Ýewropaň künjeklerine. Ama ýerlerler. Sebäbi biz gün beremdik Gurbanlar. Gurban oly, men çykyşlar güýşlenip başladym oly, derman mundan köp ýa ulanyp başlady. Şu düşünýärsek biz ýykýar şonu. Pony. Şol ýykylsa öläýse, Hudaý saklasyn, ölmesin sebäbi bize diýler bu. Jenazä çekmedi bilen. On ogluny edil 1 saatda ýok edýärler. Boldy. Bitdi. Gün biz barmaly şöýra, şu Gurbanlar bir zat bolsa gün barmaly. Serdar barmy, MHM barmy tapawdy gün sokulmaly. Rossiýada egerde neme utsa, ýa-ni Nadejdan utsa, gün biz Türkmenistana barmaly. Gurbanlar bar ýok, barmaly boldy. Şoň üçin bizden çykyş edip, ýa-ni wagt alyp turamyk, biz halky taýýarlaýar. Halkyň aň düşünjesini giňeldiýär. Halkyň jemgyýet, ýa-ni ösüşlerini, jemgyýet bilimlerini, syýasy bilimlerini köpeldiýär. Şoň günü ýerli hökümet, iksan kezzap, näme diýär halk üçin şonu düşünýär. Döwlet halkynky, şu bar döwletiň topragy, ýa-ni tebigaty hemme halkyl diýmek bir bellisiz adamlarynky däl. Ine şu gün men şu toprakda ýaşaýam, şu men daş töwerenindäki 10 kvadrat metr menki. Şeýde. Uçuşkow gelýärmi menden ruhsat almaly. Men öýme girýärmi ruhsat almaly. Menki şol. Men ata-babalarym aldy. Men ýuridik şoň dokumentim bar. Bizde näýdi? Senki de gelip konfiskasiýa götürme dep goýar başlar. Uçuşkow gelip, öýüňe gelip nime diýär? Adamlar alyp gidýär, ogluny alyp gidýär, kagyny alyp gidýär. Bespirdi ýok. Buraya bolmaly. Hanten Fransada nimet gör? Onu mesela şimdi men size bir misal getireyim. Kamping var. Kamping yani ýa-ni dinjalış ýerleri. Şol okean ýanyna, deniziň ýanyna, orta deniziň ýanyna dinjalış ýerler bar. Şolar lokasional ýerler, lokasiýon diýmek arenda. Şonuň arenda alan perimetrini bizim giýmän hakymyz ýok. Şurada ölüşäýsin de giýip bilen okşaýar. Şuraya şoň öýü şol. Wagtlaýynça öýü şol. Biz hakymyz ýok şoňa. Direktor kampingim gidip bilen ok, agent security'm gidip bilen ok, polis kiltede gidip bilen ok. Şu kanuny bar. Türkmenistanyň kanuny bar. Sen öýüňe depik giýýär. Ýa-ni paveska da ýok, nime de ýok. Prokurorluň reşeňi tam ýok, göni tapır tupur. Sen öýde kanun bilen ok. Hukuk goýan gurmanyň kanuny bilen ok. Parlament diýip meclisde oturan adamlar, saýlanan adamlar da olar belirlenen adamlar. Şolardan sonra konstitusiýany bilen okşar. Murada bagyşla men seň sözüňi böleýin. Sen moderatorlaryň bir elden geçir. Senne Dursultan Taganova moderator eken diýerlişi blog etdi maňa şu WhatsApp'tan jaň edip aýdy o terwelin. Näme üçin blog edýär biziň efirdekileri? Ýok. Moderatorlaryň barla. Ya meni moderator etseňiz hem başgalara aýyrda hemmesinem gereksiz adamlary. Men moderator etdilen bolsam eder. Edipsiň bir wagtlar, innem şonu et şonu ýene bir gerek. Bilmen moderatorçylyk et, şuwa diýerişçäň etdi, Dursultan geldi efire diýdi. Men nedi blog edip zyňyp taşlady efirden çykardy diýdi. Men girip bilemok, bu maten ýaýynyň görüp bilemok. Dursultan gelse efire gelmedi. Efire gelip Dursultan aýdarmaý ol namartlardan bolup gitdi. Üç ýyl mundan öňgürläni bilen bugün gürläni gawut gelen. Dursultan ol beýtmeler, ol kynçylyk gören gyýy. Murada. Emin moderatorlar niye de koymalı, näme koymaly? Bilemok, bir gerek koyupdyk bolýan. Näme okda. Bilmem sen onu barlap otur, men bärde hem gürleşip otyryň, hem nemede otyryň. Gürleşip 5 minut wagt ber, men şonu döretjek bolýan. Okey, berýän. Ýa-ni şozen 5 minut wagt beren wagtyň neştaýda adamlar ýa bir giden zat. Sereden adamlar bir de ışık göz diýäňiz da, ışık näme ışık? Şu wagtky günne Türkmenistanyň halky towuk ketege gamalan ýaly
Yöne tavuk ketek diysek öyümüzdeki tavuk kotağı tavuk ketek diyenine öňü setgeli tavuk ketek gözüňize gelmesin. Dumulu daşı kapı yapılan içi tüm garanky bir tavuk ketegiň içine Türkmen halky. Şunu aljak diktator bir ışık görkezýär. Adamlar şu bir-biriniň öňüne geçsek bolup tavuklar nähili ılım iýmiti ılgaşýa bir ýerde görsetdi. Ýaktylyk gören wagty. Edil şu güne saldy Türkmen halkyny. Şol sebäpli hem tavuk diýsem ýaman görmäň. Ýöne şu günkü günni diktator Türkmen halkyny tavugyň gününe saldy. Ýöne tavugum owan ergenekli, öňe açyk, gün dogsa ýaktylygy görýän, islan ýerine gidip bilýän tawuk ketege medena ony. Töwerek taşy gamagly ketek etdi. Şol ketekden çykmak üçin hem biz bilelikde hereket etmeli. Biz tawuk däl, biz adam. Biz adam zat. Tawuk ýaly garaşy oturmalar, haçan jalüziler açylar da men giň meýdany görerim. Giň meýdany görjek bolsaňyz düňkü çukur misaly, çukuryň içinde oturan bir misallar adamlar bar bolsa, çukuryň içinde oturan adamlar näme diýär? Näme düzelt, näme maňa näme problemim var? Men şahsiýetim bilen problemim var. Uzer, Serdar özüňi düzelt. Näme meniň problemim? Men bilen problemim barmy senin? Men bilen problemim var bolsa gel de aýt. Şol tavuğun sana üçün etme üçün anamaytdı diye. Näme anamaytmaly sana? Allah Taala sana Kur'an-ı Kerim'de bildiripdir. Oku, ikra bismi rabbike alaq. Allah'ın adı bilen oku dip buyurupdur. Al Kur'an-ı Kerim'i oku. Adamzatyň taryhyny oku. Adam nähili bolmaly oku. Näme medana sowat bermelimi? Ýazyp oturýarsyň şutaýdy. Yine şungarak gelýärler-de adamlar bir adlar ede oturjak wagty gelýärler-de onu muny çykyryp zyňy oturýarlar. Şu näde doğru-da şu? Näme diýjek bolsaň? Sebäden. Owagam. Şu halkyň men wara halkyň öňünde dem düşüp gördüm. Soň fiýarladylar, gaýtdym soň çykyp gaýtdym, gaýyryp keyin bu dünýäniň. 7 ýyl boldy ýetmedi. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de men bilemem seni izleyen Kur'an-ı Kerim okayan soňky döwürde türkmen diline rejaway başlary bäri. Bugün 17-18 süresini okuduk nesip edenden YouTube'da koydum. Odan türkmen dilini okayan adamların dinlesin özümem oka otyrna birinji gezek ömrümde ve şonu diýär ki elbette ki diye bendelerim diye menden medet dilerler diye, dilek ederler diye, düzelt ýagdaýymyzy gowguna ýaşalyp dilerler diye, men hem bererin düzeler diye. Maverin insanlar näşükürdür diye, nadandır diye, käbirler çıkıralarına, men düzelttim, biz şeýtlikler düzeldi diýip aýtjaklar hökmen tapylar diye. Emma men ýene de diye, bendelerimin dilegini yerine getirerim diye. Käbirler diýer ka diye. Onda näme üçin Allah Taala azap beren ak diýip aýdarlar diye. Onda da diýerin ki diye, azap beriljek günüňde garaşyň ey Muhammed aleyhissalatu vesselam diýip buyurýar. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin birine aýt diye olara diye. Siz diye kıyamaty soraýarsyňyz diye, tijejek bolýarsyňyz diye. Hani kopýan bolsa kopsunlar kıyamat diýen bolýarsyňyz diye. Garaşyň biz hem garaşýanlardandyr siway diýesi. Ýöne garaşyp otyrkaňyz bendelerim diye, zalyma garşy göreşiň diye, meniň huzurumda diye, o dünýäde gelen wagtyňyz diye dir kıyamatdan soň dirlis boljakdyr. Hemmeňizi barmak iziňize çelli direlçekdirin. Öz zanyňyz bilen, öz teniňiz bilen garşymyza geljekdirsiňiz diye, şol güne çelli diye, şol güne direlden günüm garşymyna diye halal da diýip bilmeňiz üçin, hakyky söz diýip bilmeňiz üçin, Allah hemmeni razy bolan bendelerini eýlegendirsin inşallah diýip biljeňiz üçin men hökmäni suratda diye size diye bu fursaty berjekdirin. Näme üçin? Garşyňyzda zalim edýän adam etten sümkden dälmi? Olan bir Allah'ın bendesi değil mi? Zalim hem bolsa, kapır hem bolsa, ateist, deist, komünist, her bir garagor hem bolsa, her näme bolsa da, ya da musulman deyip özüne aýdýan hem bolsa. Näme üçin siz muňa garşy görüňsiz ak diye. Allah Taala ilki bilen azap bermezden zalimin garşysyna zalimden almytyny bendäniň eli bilen almana sereder diye. Bendelerim şonu edip bilenler berentdir diye meniň garşymda diye. Biz şonu edip oňarmaly. Dogry, näşükür bolup biler.
Men sen bilen goşulşan agamjan, sen dogry aýdýaň. Ýöne de şol sen şu wagt öňüne düşdüm, kömek etdim. Arada bir ýyl sonra ya, wagt diýdim, onu diýdim häzir men sonra otursam diýdim. Häzir sonra otursak, aýda otursak, o ömür bilen bäsini sana alsak, her kim gelip Serdaryň maňa eden ýaşylygy üçin ýa-da beren karzy üçin plan men şoňa bermelip adamlardan karzyny berip başlasaydym, men dollardan diýdim milliona milliarda etmegi mümkin diýdim argalarym diýdim. Ýatdan çykdy köpsi. Bermeýän ýeren türkmençilikden bilýär biz muny herdirli adam bar. Biz onu bilýär. Ve gynansak hem näme bolsa da adamlaryň käbiri gelýär-de, siyasata dini garıştırman. Ho! Sen siyasat döremezdenin. Dünya din bilen yöretilýärdi. Orta çağ asırlarda, Orta Azya, Ibn Ali ibn Sina'lar, Mahmud Kaşgarlar, Mahtumgular, Mahtumgulu soň boldy. Bular dören wagty, ilim dören wagty, medisina dören wagty, politika barmydy, siyasat barmydy? Din bilen östü halk. Osmanlyny mysal getireli ýa-da Selçuklyny mysal getireli. Bular din bilen dünýä hökm sürdüler. Din bilen hökm sürdüler, din bilen adalet sürdüler. Din bilen adalet sürenler üçin düşman karşısına çıkıp bilmedi. Düşman kim? Düşman şeytanın amalını yerine getirýän. Şeytandan sorattır. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, sen kime karşı da diýip bilen al? Men diýipdir, kim Allah'ını köp zikir edýän bolsa, kim Allah'ın yoluna ýöreýän bolsa, men şoňa karşı hissat etip bilemek, men güýçsüz diýipdir. Sebäbi men Allah Taala'nın gatyna söz soradym, maňa kıyamata çelli wagt ber, men bulary ýoldan çykarjak, sana suwutlajak diýenler, Allah Taala maňa wagt berdi, kıyamata çelli wagtyň bar we sana ruhsat berýär, adamlar alda diýipdir. Sen başarjak işin şo diýipdir, aldamak diýipdir. Şeytan hem kıyamat mahşer günü aýtjakmyş. Eyvah! Allah Taala'nın bu rahmetinden, bu merhametinden menem bir neme bolup bilmezmikam, maňa da bir nesip etmezmikam, menem bagyşlamazmyk diýip umyda gapyljakmyş diýip Allah Taala'nın rekimini örüp diýip, bendelerine garşy diýip. Sebäbi şeytan gönden göne aldaya. Näme muradaga tapmadyň gerek ha? Taptım. Nim ayırdım onu. Ona direlisi iza alanla. Diriş gelmediler. Ben o sılkı yördüm. Diriş gelmedi. Efira. Ondan gelir. O şu at benim yine bäde bir iýleşimiz bilen kompýuterde gürleşip otyryn. Olan gowda atlar aýdýa. Bolar insanlar nesip bolsa diýe. Bararız, koyarız, gerek koda yaşlara yol açarız diye bir diye kadar mı? O 2 olsak 3.'imiz Allah, 10 olsak 11.'imiz Allah, 1000 olsak 1001.'imiz Allah, plus üstüne periştelerden hem kömek gelecektir, biz zalimi yenecektir inşallah. Amin. Ben efirin başında bir soru verdim da. Oğluk kuyayadır da ilk ölen, birinci oçut, mene şonu dilýän. Yönü eger siyasatı, eger şu dini ulad etse bu haramzadalaryň gözleriniň göz açylýar. Tövbe etdim Allah. Edýän toklary başta ýadyna düşýän bolsa prezident bolanda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz okan ýerde namaz okutdy. O men ýomut 79-70. Aýdy ber. Namaz okutdylar. Eger şol ýoly tutup giden bolsa gülýal bolar bilen prosta özü eşek bolsa düzüp bolmaýar-da. Eşeği tayak bilen düzedýän, dälinem tayak bilen düzedýän. Gurban Gulyny däli hasap edeli, tayak bilen düzedeli. Bu kadar basit. O barsak näme etjek bir zat etmeli olur. Şurany beýdi we durmar sözleri ki. İnşallah. Indi düzelýär de indi nesip bolsa ana geldi. 7 ýyl boldy zaten. Sen kimden? 7 ýyl. Biz daha onu beğenmeli la. Bizden kendine näme diýsen onu gowy. O dowam ediveriň Murad agana Kerimem geldi. Serdim, vatandaşlar, ýadyňyzda bolsa biz 2020-de başlanýan döwlet halk hereketi. Kabinet ministrinde Jadan Hramow aparat prezidenti üstümizden ulýady. Yine klonlar çykdy diýip. Ümitberin, 3,5 ýyl geçdi. Indi bular dol basylanlygyny boyun aldylar. Hökümetde, kabinet ministrinde, aparat prezidentde,
ministrlardaki adamlar aýdýar, bular dol utuldular diýip, ataly oğul diýip. Ine 3 ýylda edilen iş şu. Demokratiýak opozisiýasynyň eden işi şu. Şoň üçin rezultatlar uly. Häzir Türkmenistanyň içinde biz barmasagam halk galjak bolupdy. Bir galansan bular tekilek diýär. Bir trigger yetenok. Trigger diýende ýa-ni spusковой крючок. Bir trigger yetenok, trigger açyldygy bular gidýär. Biz näme diýär? Biz halkyň gözüni açýar. Biz halkyň 10-15 100 adım, 1000 adım öňündäki ýol görkezýär. Ine şunu etseň şuraya bolýar, şunu etseň şuraya bolýar. Häzir ine Türkmenistanda pul ýok. Maliýe ministrligi daklad etdi, raport etdi. Ýanwaryň pulunu berip bilemdik diýip. Pul ýok. Görürsiň, bankomatlaryň önüne halk oturulmasa inni çinovniklar oturursa pul ýok. Ýöne köp çinovniklara pulun gerekkä, bu ziyatka bilen ýaşar. Ziyatka da gelen ok, halkta pul ýok. Ziyatka da öňküýal gelen ok, nırlar gaçyp başlady. Olaryň kösenýär. Şol korrupsiýon elitada inni düşdi, şol aýyrmadan ataly ogul, bu ykdysadyda düşünen ok. Bular şunkunyň wyzowlaryna, ýa-ni gelýän problemalaryna jogap berip bilen oklar. Näme wyzowlar bar? Iqtisadi kriz, wyzow. Bir topor içinde problemalar var. Oğuzlukda, ýa-ni guruluşykda, öndürüşükde, hemmede problemalar var. Bular çözülen ok. Hep gördüňiz, Gurbanul oturup kabinet ministrde, "Hawa näme problema? Şunu şeydiň, muny beýdiň diýeni gördüňmi?" Ýok. Ol bir zagotovka tekst okuýar, домашний zagotovkany. Çykýar, mo ýa-ni beýlenip ministr ylgak gelýär, oğuzluk, "Ya şu gowellek geçdiň, şunu diýdiň, şunu şeysem gowularym" diýsem, "Bar ýok bolsa men ýam ýagdan çykardym" diýär. Aýdan galmy. Görýärmi? Näme ugrubynda, näme derejede bu ykdysadyýat durundurýar. Ikinji, siýasatda polny no. Hiç ýerde baryp çykyş etbilen ok. Baran ýerine de, ýa-ni prezidentde barmaly ýerine de baryp öz oglunyň awraýyny açýar we şo ýerde oýuny tuýal otyryň üstüne gülýär prezidentler. Siýasatda biz Türkmenistan daşyna maskara bar. Türkmenistan döwleti maskara bar. Onu Murat Gurbanov etjek bolsa başarmaya, Serdar Kazanipev etjek bolsa başarmaya, onu ya diýiliş etjek bolsa başarmaya, onu Gurbanowla Serdaryň özleri diýär. Günne Vatan programasyny görüňde adamlar el çapşyp durlar bir klonlar ýaly. Ya da ýa-ni hat ýap durlar. Diňe şol kadrlar Türkmenistanyň kimdigini we Türkmenistanyň maskaraçylygyny dolsup edýär. Onun üstüne içinde içxanalar otyr, orada ekspertler, analitikler otyr, orada seyret görüp dur. Günne ministrler bilen, ornatlarlar bilen, bul bilen, şoperler, Türkmen, hemmerden maglumat alyp otyrlar. Onun daşyndan bütün dünya gurumları, OON, OBSE, beýlik halkara pravzashitni gurumları allygyna Türkmenistan bardy materialny berip durlar. O Murat Gurbanowň aýdanyna OON ya neme ynanmýar, olar dokumentarny suwtlanmaly gerek. Alihala şolar. Şonun hemme ýerde bütün dünyada Türkmenistan diktator döwleti, Demokrat Koreýaly, şo ýurdum ýaşar ýaly ýurt däl diýip aýdylýar. Onu men aýdam ok, OON'un vekili aýdýar. Human Rights Watch'un vekili aýdýar onu. OON'un operator, pravzashitada bir operator belirlenmiş, şol aýdýar, ýoluşsa aýdýar. Näme diýjek olsun? Näme biz imsimotrol, biz çykyş etmeli. Türkmenistan maskara, hemmerde Türkmenistan çök gidip otyr. Biz ýöne halka düşündirip, şunu wara uzyna çekmeli, galalyň, düredeliň, biz Gurbanul bilen Serdar gyra aýralyň-da öz hakyky ýolumuz bilen hakyky ykbalary alyp ýöräliň diýär. Biz ülke şyklat diýemdi ba. Ýa-ni bolmy? Her kim pikirini ýatsyn, men size bir soragym bar. Egerde siz, mysal üçin Türkmenistan'a size bir häkimmi, vilayet häkimmi, polismi, MHM-mi, tanışmy, dogan, garnaşmy biri aýdýar. Ine 40 000 bersen, etrap häkimligiň ýerine bolýar. 80 000 bersen, vilayet häkimligiň ýerine bolýar. 100 000 bersen, MHM bölümiň ýoluşyna bolýar, ýa-ni etrapda. Ine pul bersen, şunu et bolýar. Sen pul ver, giýir şöýre, ýa-ni korrupsiýany edber, öz pulun gadan hiç kim sana hiç tart diýmedi. Ine size şu mesele, şu ýaly ýa-ni
предложение verilenine siz kabul edersiniz mi? Yönü hakikati yani sen şu pulu berip şöyle korrupsiya edip öz pulunu qaytarıp halkı taalap yaşap bilýän beýlek çinovnikler ýa. Şu yola gidermediniz şuraya mümkinçilik bolmaly. Ya da ay men şunu sokuljak gel 3-4 aydan men tutturup men wezipem ýene de satyp men şu ýene berge bataryn diýip gyrada durarsyňyz men. Her kim öz pikirini ýatsyn. Plus bolsa men şu предложениýany alaryn, ederin. Minus bolsa goşuljak gel. Her kim goýsun plus minusyny biz görelim. Vatan dönükleri arkadağı zamanın aktivistleri sizem öz pikirini ýazyn. Serdar sözsünden. Ha dirişe verayım. Diriş näme çıktın sen? Ay men blog etdi o. Dur sultana diýmeler ne sen? Näme diýýän? Ay burada sen diýdiň oyundan bar. Yo dur sultana diýme, dur sultan ol nimerak goşlanok ol dazar kelden düştü dazarlykyň kimdigini. Dur sultana köp biz nimet anam bilirdik, köp nimetdi. Gow hereketler etdi. Biz gıynan ýaşul ýa-ni hereketlerden çykanlar. Gatgynan ýaz. Adamlar ýazyn plus minusyny ýazyn biz göreli. Bize tapawut ýok. Sizin ýa-ni haýsy netije alanyňyz ýöne bize umuman statistika gerek. Halk şunu korrupsiya etmeyene taýarmy, edermi? Ya da bidar bolup şu korrupsiýalardan diýinse bolýa, ýa-ni goşulmaly. Doğru. Ine Serdar häzir bir söz aýtdy da, ine Türkmenistanyň halky bul hipotetiski bir obraz düşýärmi? Bul sen bir halka sen tok diýsen, şu tok bolmaýar. Düşünýär. Bul obraz. Şu obrazda durmaň diýdi de. Şol hipotetiski obrazda bizim halkymız tok ýaly, ýa-ni kör bolup oturdy ýani bizim halkymız tok diýdi de. Tok ýaly, kör bolup oturdy diýse, şol obrazda akly ýörýär diýdi şol. Onu siz gaty görmäň. MHM'ler adamları oynama, manipülasyon etmen. O adamlar Türkmenler tok diyen o. Tok ýaly dünya garaýşlary, ýa-ni kör ýaly otylar garaňky nemeden diýip aýtdy bolýar. Ol bir ikinji bizim halkymız gorkak däl. Bizim halkymız gaty praktik, ýa-ni praktika sertiýär. Ine ananyň şu gün sen ine kerkide etmiyorsun. Ya yesen golda ya da tahtada ya da Oktyabrska gidip diyorsun. Şo ýerde bir ýerden aýtsa, ine Warşawa barsaň 2000 euro gazanyp bolýar. Şol adam oturup kardalar variant tapar, onu verir, bunu verir, şöyle barýar. Eger gorkyan bolsa, ýok ey men Türkmenistandan çykjak geldi. Gorkak däl ha. Bizim halkymız ýöne haýsy tarafa edermen etmeli ve haýsy ýoldan gitmeligini dogry ýitirdi. Sebäbi ýitirer ýa-ni etdiler de. Yani dine korrupsiyon yolu var. Türkmenistan'da korrupsiya etmeden yaşap bolmak. Gıynansam. Gurbanlı hemme de korrupsiya geçirdi. Türkmenistan'ın vezipelerini stavkalı satmıyorlar. Kellen gelecek zaten. Doğru aýdýar, Murat Kurban. Sedat bilermi men? Seçim var mı? 50%'dan gün gurbanlığın serdarı var ya. Aşağıda 50% paylaşıyor. Bunlar hükümet, devlet, ne şu şahatlyk şyhybyň gowuryan Türkmenistany. Şu döwleti, bular gowurup ine döwlet bar diýip ýörüpler. O döwletde ol çürük zat. Wezipelerini häkim diýdi, ornmatar diýdi, departament diýdi, avtozapravka, ýa-ni bazan başlygy, zawodyň başlygy, ornmatar satyp ýolu nimeler. Stavkalar var, pul nimerden geçmeli. Geçen tamam sen 10 pul veren tamam 100 000 lirap 300 000 lirap veren tamam sen niýeden ajap pul ýokardan alçany korrupsiýa etmesen bolmaz diýmek men şokda dadım ine şu köjede oturan adam beýle gaterdiýe olar jip minip ýör gülýal maşgalasyny ekleýär pullar dolu daşyrdy diýip beýle gezýär korrupsiýa diýip
Bizim Türkmen näme ay şola yaşa biliyor. Gatu yaşa, gatu ediyor. Ve şonu arzu ediyor. Şu korrupsiya edip şunu gelmek. Ol haram yok. Allah da kabul etmiyor. Näme bir arqyn işler ayna 3000 euro alıp dolar alıp bilemiz o. Näme bir biznes edip 50.000 100.000 dolar kazanıp bilemiz o ayda. Bolýar. Bizim mümkinçilikler nokta. Biz kazanýardyk 91'de. Ayna 200.000 dolar kazanýardyk. 91'de, 92'de. Biznes ýörýärdi. Niyaz verip 93'te 94'ten gırıp başladı. Represiya başladı. Biz kazanýardyk. Näme şu günlere biz bar bilemiz. Bar bilýär. Sebäbi hemme bizim mümkinçiliklerimizi Gurban bilen Serdar alıp öýler baýlyklar ýygnap, öýler ýanky korrupsiýa edip getipýärler. Hemme hatda satdyk Türkmenistana. Türkmenistan döwletlerle kommersiýa magazin. Türkmenistan'ın döwlet wezipelerini satıp ýörler magazina, ýani tabar satan ýani. Hudaý saklasyn. Men arkada zamanyň aktivistlerine, vatan dönüklerine aýdym. Kelleňi bir işleýän bizim şu zatlara. Şu zatlar gollap, ýanky arkadagym diýip ýatyp. Arkada Günay diýä, kabinet ministrine diýä, Türkmenistan'ın 60-70% vatan dönükleri diýip men hasap edýän gyrın, beýdin, eýdin diýip gyrýar. Näme? TikTok görýär, YouTube görýär. Şu TikTok, YouTube görýän üçin vatan dönügi ertir Gurbany gelende birden köçe çykmadan ya baýdyk dikmeden sen vatan dönügi bolýan. Sen Gurbany bir san adama hyzmat etmesen sen vatan dönügi. Sen vatana hyzmat etsen sen ýanky opozitsioner. Sen patriot bolmaly, sen Gurbanyň patrioty bolmaly. Diňe şonu ýanky öwmeli, ýanky şonu nimetmeli. Biz Gurbanyň näme işimiz bar? Ertir men prezident bolan Serdar bolsun, o bolsun bizi öwmen, biz wagtlaryň çağdan biz geldik 4-5 ýyldan görmersek. Indi keler. Bizi öwmen, watany öwün. Watanyň hümmetini aldyryň. Watanyň toprağın, oturan yerin doğrularınasın, ağrıyın aldır. Sen maşalan aldır. Maşalan alsa, ben onu aýtdym, ýeçeýka, döwlet guruluşynyň ýeçeýkasy, fundamental ýeçeýkasy. Ine bir metal alýan ýa sotry telefon. Şuň her bir zapçasyna molekulalardan ibarat. Yedro, proton, elektron, ine şu ýa ýeçeýkalar, ýa şonu sastawlady edýän zatlar maşgala döwletde. Onu men aýdam, Sovet Soýuzyna ýörüýdi, ýa-ni bunu isleýär edip, ýa-ni üstüne işläp, şonu tapdylar. Gattor tapdylar, alynlar. Döwleti gurşap alýan 70-80% döwleti, ýa-ni döwlet şundan ibarat maşgaladan. Maşgalanyň içinde egerde agdy birlik, hemmerat gülýär bolsa, şertler bolsa, işläp bilse, alyp getirse, çağalyň terbiýetini berip dursa, döwlet gülýär. Bular näme diýär? Abyekt gurýar, özüň pulu gurýar, ine Türkmenistan ösýär. Aşağıda döwlet emeli getirýän, maşgala dargyýa, pytrýa, ýok bolup gidýär, işler hem ýok gaýtyp, şoň uruny görüşýär. Pytrar ýaly. Türkmenistanyň iş bolmady ýaly. Halk ýanky ejetiýe kakadaşyny edip işläp, maşgalalygyny eplär ýaly, şu şertler döredilýär. Angadan o görgül pul gurýar, onu bäki maşgalasyny talýarlar, korrupsiýanlar. Son kıyın dar diyorlar. O görgül kaydık gelse täze viza almadı ýene 3.000 dolar vermeli. Şo ýerde şonu bermejek bolup galyp, gulýar bolup işleýär, maşgalap bitirýär. Ine şu zatlary men Fransada oturup bilýän, daşörtde oturup bilýär, näme Gurbany bilen oktur edýärmi? Olar ýaly milli lider bolsa, olar ýaly bir näçe 17 ýyldan bäri döwlet dolandyrsa, bilen ok şonu ýaly zatlar, bilýär. Şonu dinläsem, eşdesem, ýa-ni şonu çözesem bilen. Kabinet ministri baranna, bulan hemme Serdar kısın edýän ýagnaklary, hukuksyzlyk, ýa-ni polis, MHM, prokuratura. Hemme şulara hemme döwlet dolanışyny berýärler. Bular näme diýär? Prokuratura sen ykdysadyýatyny aldyrarmy? Ýok, gyrýar adamlar gorkup. Polis näme diýär? Sen ykdysadyýatyny aldyrarmy? Ýok. Ya sosial problemlerini çözürüm? Yok. Näme diýär?
Qırya sen, korku diye, alya, yığınıya, gürleme diye, kellerini çıkarma diye. Onu MHM näme diye? Daşarıttan aktivistler tapıp halka an düşünce berme diye, olur yok diye. Yine. Kim devlet östürüyor? Hiç kim. Kim devlet yık geliyor? Kurbanın görkemleri. Şonu yerine getiren kim? Orgunlar. Yine Türkmenistan'da 32 yılda en gowu işleyen gurumu orgunlar. Kül etti Türkmen halkını, Türkmen devletini kül ettiler, diktatörün hem yerini yala, diktatör yok organdılar. En efektivni işlekkilen şolar. Yine. Ne neticeler? Tiyardan ne ayıp fikrediyem? İyi koydum almayacağım. Hormatly vatandaşlar gelin efira. Pikirlerimi aydın sorunu bolsa yadım düşüyordu. Vatan dönükleri, arkadağın aktivistleri, arkadağ zamanın aktivistleri sizin oturmanın yadım bulattı. Atı doğru aýdýan Murad aga, sen ýeke galaňak men bärde hem tik imoda da ýazyşyp otyrdym, şu wagt imodun grupy açyp otyrdym, bir Hudaýa şükür. Birgiden adamlar dinläp otyp pikirler. Sağa ýazýarda hemme bu ağam. Han aydınlar ne? Niýe adam gowy der, beraň sapyny ittir, berasy gowmay sögündirjek bolýarlar adamda ağzynda ağzymyzy bozjak, dilimizi bozjak bolýarlar. Nime? Gaty dogry aýdylýar Murad aga, hemme belli millet muňa kararam ýetirip oty, gözem ýetirip oty, gözem ýetirip oty, aklym ýeredip oty. Samsyklar bizim Türkmen halkynyň samsyk görüp berenler bar käbirleri. Özüni akıllı sanap beren käbirleri bar. Bilsinler ki bu işin sonu nesip bolsa halk ayağa galy. Mesela mene tawukdan misal getirenler siz her lidiňiz we men goşuluşmayan lidiňiz. Men tawuk misal getiren wagty sonu aýtyp gutarmadym. Mesela pikirlenip gör, tawuk garankyda gözü görenok. Bu naushny fakt. Tawuklar garankyda gözü görmüyor. Skurin slipata diýen bir nemede bar da. Ine şu garankyda Türkmenistanyň halky şu wagt bir bunkerin içinde oturan ýaly. Daşardan hawary ýok. Ýa-da eň märkisi çukur gözüne getirir. Bir çukurun içinde biz çıkmaly. Çukurun içinden çıkmak için biz näme etmeli? Çukurun içinden çıkmak için biz bir adama kömek etmeli, ýokary çıkmak için. Bir adama egin bermeli, şol bir adam çukurun başına çıkmaly, şo ýüpü aşağı sallamaly, adamlar aşağı çıksın diýip. Bugünkü günde adamlar şo çukurdan çıkıp bilmek için dırjaşmaly. Ha üstümüze afat awanyp gelýär. Bu çukurun içi sudan da boljak, otdan da boljak, helak bolar diýen wagty bu adamı ýokary çykyrmaly, bu adam bize lesin. Sizin araşaktan ýokardan ýüpsiňer biz şo ýüpe ýapysyp çykarys hemmemiz diýmeli. Näme üçin muňa gerek gelen adamlar pikirlenýär. Howa bugün Murad Gurbanowy bir lider edip saýlamaly boljak bolsa biz bugün Murad Gurbanowy lider hökmüne saýlaýas. Ýurdun başına getirmäge de taýyn. Murad Gurbanow belki bütün Türkmenistanyň problemasyny bir wagtda üýtgetip bilmez. Ýöne Murad Gurbanowy men bilýän näme etjegini. Gelýär-de swobodna giriş çykyş eder, swobodna pasport almaly eder her konsullukda, her pasaportda. Murad Gurbanow korrupsiýany aýryp bilse aýyrar, aýryp bilmese de ondan soňky gelen aýyrar. Murad Gurbanow ömürlük weşni adam däl. Türkmen başyny baky diýerdiler. Hani ýaşadym baky, ölükde gömdüler ana. Ömürlük adam ýok, Murad aga dogry dämi? Biz şu zatlar düşündirmeli adamlara. Tawuk ketekdäki ýagdaý diýenimiň sebäbi bugünkü günde millet tawuk ketegiň içinde ýaly. Hökümet görkezýär magazynda produkt satýan, un berýän diýe. Oza çalaja ışık görkezýär, hemme tawuk şo taýda iýmit bar, ışık bar diýip şoňa ılgaýar. Şoň üçin tawuk diýilýär. Şoň tawuk diýseler ýaman görmeň. Hiç kim aýtsa tawuk diýilmek isleýär. Ya kemsidilmeňiz hem islenilýär. Ýöne bu da kabul etmeli. Bir tawugy gamakly ýerde saklasaň, lüboy toçkasından ışık görkez, şo ışıgy ymtylar. Şo taýdan beren iýmitin üçin tawuk bir-birini çakar, şol iýmidi iýip bilmek üçin. Şu wagt Türkmenistanda edilip duran ýagdaý şu. Ola goýun diýip böler, goýunan gowy ondan. Biz şonuň üçin göz ýetirmeli bu zatlary. Biz şo zatlary seredip ýetişmeli. Şu zatlary görüp oňarmaly.
Şu zatlara göz yetirip başlamalı. Hareket etmeli. Adım etmeli. Hareket ede 3 yıldan 4 yıldan 2020 yılın 1. iyunundan beri Murad Ağa'nı tanıyan men. Neçe yıl olayın? 4 yıl olayın şu yılda 1. iyununu. Murad Ağa senin meydana çıkanına. Ortaya çıkanına, rahat edenine. Şunca günlerden beri gidip yeti. Bugünkü gününe Allah Teala buyuruptur. Adam zat menden kömek sorar, men kömek ederim verin. Kömek işine başına gelenden sonra, iş hal olandan sonra, ay bu işi men çektim, beyttim, özüm çözdüm diyeceğinden bilyenli. Adam zatın nankördüğünü Allah Teala tuttu. Biz benle olup adamın hemmesinden hem karışamızak, elbette ki kovulur çıkacaktır. Elbetleri çıkacaktır. Yani yurdu ütkötmek için şu 1. adım hükmen edilmeli. Ot yakılmalı olsa ot yakılmalı, odun dövülmeli olsa odun dövülmeli, kelle çapılmalı olsa kelle çapılmalı, bu işin sonuna gelmeli. Doğru. Yine Serdar katı ol ve kıştın hükümet çalışıp durmalı. Yine bir parti geliyor, bir adam geliyor, meylama koyuyor, ediyor. Halk şunu seyrediyor, başarılı mı, başarılmadı mı, gitmeli. İnlik geliyor. Şuraya halk geliyenini yönü, her kim geliyor nimetmeliler, olur, öz ardına konkuren sana esasına gidişmeli. Yani şuraya saylanıyor. Sen mesela için bir maşinacık olsan, kovulsun alıyor özüne. Görün maşinin alan o var, şuraya prezidentim, yani sana hizmet edecek adamı sen saylayan. Bize saylamıyor o. Birinci kezzap, oğurlar, yeketek kandidatlı saylağı geçip oğurladı. İkinci kezzap, falsifikasyon edip bizi saylağı getirmeyen öz oğlunu 4% ses alan oğlunu prezident edip yine 72% etti deyip bizim geçiren saylağı seslerimizi oğurlar kezzap, 2 kere kezzapçılık etti. Kurbanlı kezzap. Ben yine şurada bir yer ay boş vurumlar da yine bol ya. Boş dinle biz boş vurumlar ediyoruz. Yine siz boş değil. Siz bize düşündürün biz ne etmeli? Şol boş bolmalı yani bizim hareketlerimiz. Yazın komentarda meni okuyun. Ne etmeli? Yazıp bilmeyeler beyin var bularda tavuk bular. Tavuk diysem sen yana yüzünü yudun buların tarafını çaldın. Tavuk diymeli bulara, koyunum diymeliler bulara. Kasarınam geliyor kanalım. Yazılan ok, nemen yazılan ok. Biz birinci özümüzün identifikasyonu etmeli. Neyemçi? Seyret, men çıkyandır Murat Kurbanov deyip. Men barın yerinde aylayan, men adım, familiyam, men identifikasyon ediyen. Hem yerde, yığınaklarda hem yerde hiç vat fake vakansat ulanayan adım değil. Kovguram ok, men için ortada diyara prativna, men alılama onu. Hem de adaletli hem de arası olmalı. Arası olmasa şu milyar getiren olsa gerekler. İşten kovuyan men adamdır şunun için. Şunun için men devlete esası arası olunur, arası gıyırlar bulmalı ve şular ön ark gider halkı. Ol hapa adamlar gelip buluşturup gider dine. Men yani devletin nimetini gördüm de. Dine arası adamlar. Tuğulüme heyadır ki devletin sastavı yani yol oluşlukta arası adamlar. Adaletli, yerlikli, durnuklu, diyen dağıtları, pikirli, yani aytçak dağıtları, çumur, üsün, okuduğu tüysoları, üsün adamlar, üsçü adamlar, motivatsiyalı adamlar, katı olur. Şimdi siz yani yine boş. Lütfen. 3 yılla biz halka düşündürüp yani devlet dolunduran hekimede sizin yanlışlarınızı, şunun yanlışlarını düşündürüp şuna geldik. Şuna devlet dolunduran hükümet düştü. Kanun yolunu işlep bilen ok. Kurbanı işleti geliyendir ama bu şon burun sistematı kanun yağda da işleyen ok. Dine korrupsiyon yağda da işleyen. Dine organın üstüyle işleyen. Grup bilen ok şol. Ukuyuplu değil. Şonu düştü sebebi biz burada tankit edenimizde bolmalısına ya hem şol problemin ne her konu yağdayına ya diniştirip veriyoruz. Bizim evlerde bizi dinleyen olsa şu arkada diyen klişkalı adam Türkmenistan ösürgülendi. Bir topar bu ideyalar verdik. Ne etmeli? Reykeşler, kanallar, yollar oyunca, oğuzuluk oyunca.
bir topar güýçli diýerler berdik. Şonu eden bolsa, ýöne edilmeýän sebäbi sistema diýmek. Hünärmentler konstitusiýanyň esasyna gurulan konstruksiýa, ýani wezipeler we şo ýerde hünärmentleriň derejesi we ösmedik halk. Ine şol 3 tane element bilen sen öňe gidibilemok. Şoň üçin biz haçanda döwlete ýapşamyzda diňe döwletiň pokazatellerini ýa-da öndürçüligi galdyryp ine Türkmenistan ösküzdir diýmeler. Biz aşağıda halk östürmeli, ortada hünärmentler östürmeli we ýokarda ýa-ni täze konstruksiýa sistemasyny etmeli döwletiň we öňe ambisiozny, moşly planlar goýup biz öňe gitmeli. Şu urda sen sistemle çok gidiyor. Sebäbi haçan sen bir kiçik edaran dolandıranda on strategiyası başka. Yani devlet dolandıranda kiçik sistemler kurup ulus sistemin elementleri yani şunu işlemeli. Yani şunu tecrübelik, şunu ustaatlık, şunu hünärmentlik, şunu akıllık, durmukluk, şunu yani talant diýil. Yani o zatlar var mı Kur'an'da? Yok. Serdar'da var mı? Yok. Sedir men çıkışım men şöyle häzir kunu serdarla Gurbanulyň alyp barýan işlerini we näme ýagdaýda şunu işleýär, şunu okuyan. O zaman unutmayalım, şul ýagdaýda, şul iksan ýolbaşçy Türkmenistan akademiýalarynda niýe barar şol? Katastrofam ýa gogunlara. Özüňiz analiz edersiniz we özüňiz netije çykarasınız. Şoň üçin siz gatwörmäň, biz sizi oýunturjak bolup size ýanky sizin aklyňyzyň giňliklerini galdyrjak bolup ýanky ulutjak bolup käwagt mümkin göwünüňize degendir. Ýöne bizim aslynda maksadymyz sizin göwünüňize demek ýok. Bizim maksadymyz sizi oýunturup, sizi ýanky dogry ýolga gitmek. Biz hem protestler edip, hem ýanky adamlara gorap, hem ideýalar berip durmak üçin, hem gidip Gurbanyň ýerini aýyrjak bolsak, biz onu supermenler bolmaly. Biz supermenler bizim sizden üýtgeçiklerimiz ýok. Şoň üçin 3 ýylla ine biz bütün dünýä suud etdik we Türkmen halkyna suud etdik. Türkmen halky şu 3 ýyl mundan ozal ölü halk ýaly. Ay ýok, bu watan dönüp goşulma diýenler. Inne diye şu bir ýyl galda men aljak diýip. Aýyrmaly şolary variant ýok diýerler. Ine şu düşünje getiren kim? Halkara gurumlarda demokratik opozisiýa. Ýeňe çykyş edip, protestler edip, düşündirip, çeýnäp berip, konstitusiýanyň, kanunlary, ykdysadyýatyň ýanky şertleri näme bolmaly, Türkmenistan'da bolup geçen zatları, cemiyet bilimleri, siyasi bilimleri, hemme zatlar biz size berip durýar. Bu bir ulu iş. Diňe şunu başarmak üçin köp ulu hereketler işlemeli. Biz diňe bir kısan hereket bilen şunu edip durýar. Bizim edýän işimiz ummasyz, şunu düşünmeli. Gaty ummasyz. Şu ýaly siz bizden boş diýeniňiz, siz isleýäňiz biz supermen bolmaly. Hem daşyrypda hem içine gelip gahrman bolup öldürülüp dirilip göwrek bolup şu Gurbanyň kellerini çapmaly. Film Amerikan sınavlıdatı ýaly ýanky äynejikli seyretmeli, daşyna durup. Ha, boş däl eken oşmaly. Bu ýaly döwlet gurulmaýar, bu ýaly revolýusiýa edilmeýär. Unutmaýan Lenin geldi. Lenin diňe çykyş etdi. Lenin gidip eline ýara galyp, Smolna ýerip, paçany tutup onu eden o. Onu aşağıdaki adamlar etti. Ýöne Lenin ideýalar berip, ýanky şola urgul közdi. Siz bizden iki adam ýanky talap edýäňiz. Mümkin näme? Şoň üçin boş diýenizde ine bir zady görä boş durmaly. Ine men mysal üçin aýdýan Serdar Berdimuhamedow, Mumia, Robakov boş baklaşka. Men şonu düşünýän näçe. Günni kararlar golçakka seyretmeýän. Mu getirip berýär golçak diýerler, papkan çekýär golçakma Türkmenistan batyrk diýär, zady diýär, onu tapagy ýok. Pul barmy şoň howa? Şart. Ýanky şoň näme mazmundan mokany. Ine bu boş baklaşka. Şu boş baklaşka gurlaryna üniversitede deseňiz Robocop ýaly gurlaýanlar. Ýöne ine men gurulýyşym ýaly, gurlaýan ok. Men efir geçirişim ýaly arkin halka düşündirip, ýani kabinet ministri geçirilen ok. Diňe sözünni
Serdar Hocanipesov'dan. Yani Robocop yalı otur. Serdar Hocanipesov tekst okuya. Bulum tekst okap bolya. Indi söz onu boldu. Ondan kabinet minister değil. Ol bir yani studentlerin referatlarını okap yani konferansiya geçiyor. Şu oluyor. Kabinet Boltron adam şol doğraydı ya. Yani bugünkü günne bizim bilen diskussiya çıkacak edil hökümetin başına oturanlar näme bar menin wezipemi aljak bolýan diýip götünü yırtacağına gelýär-de käbirleri bizim ýaly sen ýaly men ýaly vatandaşlar gelýär-de şolaryň ýüzüni ýuwýar. Näme esasynda şoň ýüzüni ýuwýar. Ine bir giden kommentariýalar ýazýarlar negativni kommentariýa ýazýan sen kim Berdimuhammedow sen? Sen näme sen Berdimuhammedowyň ýüzüni ýuwýan? Berdimuhammed dälmi senin bugüne salan? Berdimuhammed dälmi bizi bugüne salan? Ho adamlar akıllanyň, özüňize gelin. Allah hem sorar o dünya barandan soň. Ne yaptın kulum diýip. Mulatları bilmeli. Mulatlar için görüşmeli ve Allah'ın hem buyruğu var. İçinizde 3 kişi bir yere gelseniz, bir topal bir yere gelseniz, öz aranızda birini baş saylan diyor. Bugünkü günü bizim başımıza baş saylanacak bir adam var. Olan Murat Kurbanov şonu hem saylamalı ve yurdun içinde 3 köşkler edilmeli. Ova, Murat Kurbanov sen dörtlük bolup bilmeyecek olsa sen inamı ödemedin. Boşat ağam yerini. Demokrat ediyen zat bağ diyorsun, sayla ödersin, ayırırsın. Bu kadar basit. Hani şu yegen diyenine Cemşit diyeni bolmalı şu. Al men dip yatir. Alanı şunu şu Cemşit bolmalı şu. Yanlış mı yanmazsam? Gelip sögüneyenlerden bolmalı. Gelsin sögünü gitsin. Sögünesi gelip verendir. İsteyeniniz gitsin. Yönü medeniyetli kurulan biz alırsın. Sögünü koyverse kok koyverir. Aldım yerini. Dinle näme diýen? Türkmen miras bulan saylamalı, halk saylamalı, isteyen adamı saylasın. İsteyen adamı. Yönü saylan adama, yani saylap seçtin şonu. Mesela için 10 kandidatın, 100 kandidatın her kimin meyilnamasını görüp saylap, seçip, sorular verip, olum halkın içinde yığınaklar geçip, şuraya giňişlerini sorular verip, cevap verip, yani konkurensiýa esasında olsun. Kim olsa da. Yığın, salamu aleyküm, dinleyerse de, hoş geldiniz. Yığın gürleyen ok, kıynatalım. Gürlemezse. Geldin mi gürle de al dik geldin. Kim o tamam. Övyen öde serdarını yer yarılıp. Ne şun alak? Yine Afadaldamanın aktivistlerine forum veriyen. Yine kim yazabilir? Serdar Berdimuhammedow 2022 yılın 12. martından beri şunu çeldi, näme etdi halk üçün. Vapşe halk üçün näme edenini ayt bilýän mi? Näme ütködüne? Şonun beri. Näme gowlugy ütködi? Yarın şonu komentariyada onsoň aýdym. Egerde bir doğru zat ýazsaňyz bizden belläk geçer sökman. Ne? Giderler biz kimdigini bilýäs da bularyň adiýen ödüni görýäs bularyň ödüýän wagty. Şonuň üçin bularyň kimdigi belli. Pişiren mağaranın türedenler tesediyya. Ne şuna alak, kimdigi belli değil. Adı kim, şanı kim. Yana sonku dövrde biliyaz ki, Kurban Gulay'ını goldayan yurtta adam gün-günden azal par ya, bul ucu özünün yegenlerini tokum tiyicinen koşu uğradı. Şu TikTok'ta şu aramızda el koyup parmak koyup yazıp oturanlar hem şolar. Ama Emhamada uzu koldana uzu Kurban Gulay'nın Murat Kurbanov ben saydayn. Egni pagonlu men ofitser diyen adam namset yavrusu hükümeti koldamanı. Sebebi bu hükümeti
bu hökümeti üstünden daşalyurtlaram gülüp otyr. Daşalyurtlaram gülüp otyr. Halkın için gülüp otyr. Ucu bütün dünya maskara boldy bolary. Halka maskara etdiler. Öz maskara boldy. Yerini yen aldım onu gelmedi. İs bolsun bolmasın da aşağıdakine barmaklı kim mi barmağını çıkarıp görkezýänle özün gizleyen desin saklayan desin hakikatin tarapına ola bir ütköşüklik etmek için ädim etmeli. Çağı enesinin doğulandan ece kaka men öylünce men çüküm turya diyen ok. İlki gürlemeni öğreniye, emedeklemeni öğreniye, yürümeni öğreniye, yuvaş ädim edilýär hemmedar. 30 yıldan beri halk entek tayar değil. Halk neme tayar değil? O halk davno tayar. Adam oğlu doğuldu mu Musulman dinine göre kız maşkara 10 yaşında buluk çağına eriye, erkek çağı kız maşkara 12 yaşında, erkek çağı 14 yaşında buluk çağına eriye. Buluk çağı eriye demek konstitusiya bunu 16 bilen 18 yaş eti koydu. 16'sını 18'ini dolduran adam özüne özü cevap verip bilmeli. Öz gününü özü görüp bilmeli. Öz nanını öz taf bip bilmeli derecede olmalı. Bugünkü biz o tiriste biz bu tayda gelin halk ağzı birleşelim şu meseleyi çözelim. Niyes berden biri geliyor da kurban oluğu arkadağlı serdar kovu. Arkadağlı serdardan kurban oluğu itisin, şağalıysin. Yurdu şuna getirdiler o. Hiç edip gören halk var mıydı? Avrupa'da gezip görüm ben 2 yıldan beri. Şu tayda bayağı adamlar yurduna kellesinden kaldırarak işem yok. Keybedik gezip bir nalok çıkıram telav otir. Bayağı ama otir. Tezledi ve miyaşağı otir. Yurdun başındaki götünü oynadı verse saylığı geçirip işten ayrı otir. Men sana töleyen pul diye, men nalok töleyen diye, men biznes ediyen, men biznesimden, men eden işimden, kara zahmetimden sana tölenen naloktan sen ayrılık alayan yurt diyor o diye, 100 ay diye. Ha şuna demokrati değil ya. Hani deyip bileyen o Türkmenistan'la bunu. Bugünkü gününe yurdun içine ütköşükler girizilse, terde hükümet gelse ne mi ütkömez diyeniz mi? Elbette ütköşüklik olur. Yöne sen kurban kolu bilen oturuversen sen kurban kolu sen yok mu yani ya? Yine Serdar'ın vardı Muhammed sonki 2 yılın içinde ne etti? Hiç ademeden yok. Bir gören adamın sonki 6-7 ayın içinde Türk'te aktivist var mı da atma mı? Farkı yok etti. Orsiyetteki məligi yok etti. O zaman beylekleri yok etti. Gelip duran içeriden gelen maglumatlara göre içerki maglumatlara göre dürtten gelen maglumatlara göre pandemiye dövründen beri münglerce adam yitirmedildi Türkmenistan'a. Bundan sizin haberiniz yok mu? Ya hükmen senin öyüne gelip degmeli mi? Hükmen senin yanına gelip degmeli mi? Hükmen senin tohumuna degmeli mi? Hükmen senin tohumuna degen vaktini mi diyen mi? Vatan dönükleri, arkadağlı zamanın aktivistleri gelin. Häzir MHM'de Serdar bölümler köpölli, yürüyte blogerleri, yürüyte informasyon taraftan ösen adamları işe alıp şolu yankı fake account'tan yankı el kaldır, beyli kaldır. Onun ki account açyalı her adam ve şoluru botlar deydiler şunu. Bot demek bota firma deydiler. Şu bota firmanı bize karşı iteliyorlar. Şuraya çıkış edende YouTube olsun, rahat olsun. Bunu öz pikirini aytmaya. Bunun esas pikiri provokasiya edip seni yankı halkın ınımından kaçırmak. Bunlar pulunu işleyen botlar. Yürüytü. Şunun için gen görmeliler yazılan zatları. Sebep bizim aydan zatlarımız anık hakikat. Biz onu gizlesem ya onu başa çaytlarım hakikat alayım. Yine men yankı Serdar'ın sözüne koşulayan dedim. 22. yıldan beri şunu içerli Serdar bir sani kabinet ministri geçirip yığınını adam yankı ministrlar bilen orunmasalar o ya da ol birinci ministr da orunmasalar bilen bir meseleni alıp maslahatlaşıp şol meseleni çözüp şunu görkezmedi kabinet ministrler.
Şuraya zat geçirmedi. Hakikattan. Bul bir mumiyalı kartinkayalı ulunya. Şunu kurban kılı, öz prezident vazifetini devam ediyor, yönü bunu oğlunu patstav edip kartinkayalı ulunya. Bar bolyan zat. Inni kurban yunalalı. 17 yılda kurban ulan, hiç yıl iqtisadi meseleni çözemok. Dine ukaz kalıp, şu kuruluşu beydin öz fantaziyalarını, kuruluşukta hiç bilim almadık. Kuruluşun neyemediğini bilen o, özüne arkitektor olup, özüne yankı nemedir olup, injinier yağlı kuruluyap, kartirovka edip obyektler oluyor. Misal için men kuruluşka abızavanyama, kuruluş yankı bölümünü oturdum, ben 5 yıllar Türkmen Politeknik İnstitut'ta okudum. Kuruluşta işledim. Şu yerde tecrübem köp. Yönü şonuna da adamlara bir zat düşündürecek olsam, men şu proyekti oturup üstüne kelle dönmeli. 1 sutka, 2 sutka. Olsam netice çıkart bilen. Yönü bunu eydin arkitektor olup yanaklarım ne doğru aytsa da yazıp otuyorlar, doğru aytsa da yazıp, bir zat deyse yazıp otuyorlar. Olam şu sırağa yetişin. Bir hünermentler, bir samsık arkitektorlara ve yani kuruluşuk ministra öğretecek oluyor. Başaramak mı? Şol oblastda yani bilimin yok mu? Onunla ya öğrenmeyen prezident olup vaktına yok. Demek yanında hünermentin yanında olsun. Her vakt. Sana konsultasyon verip dursun, sana düşündürsün. Şon etatını sen yani çözükler almalı. Dinlemen de bütün dünya şeyini ösüyor. Bu olsa hiç kim dinlemeyen şun at çapıp kirletine bir ideye geliyor, gelmem şonu yankı neme diye. O budunca ediye yönü onun arkitekturun senlisti yok, yani hümmedi yok, hiç şeyli. Onun yankı manisi yok, hiç şeyli. Şu yali, bu bir neydi demem. Bir idioti yolu şetsen, dinle idiot atır eder durur, ne şu oldu. Vatan dönükler, niye gittiniz? Yok dedi. Murat ağa indi efiri yapıp boldu eday tamam olur da adamlar deyince altın. Ama esası şunki gepleşikti. Gelip gittiler ana kimdigini yüzünü ayttık çekildi gitti. Ortalıkta ay menin onun orayan işleri yok. Halkı dine köseyerler, halkı dine muçiler yerler. Dine yalan vaada veriyerler. Başka hiç adam eden oklar. Yurdun içine açlık var mı? Var. Yurdun içinde horluk var mı? Var. Bunu boynu hem alan oklar. Boyun almayacak kolları ne mi diyorlar? Anan gayratları olsa özler çıksın aytsınlar. Avrupa'nın önüne, Arapların önüne, Amerika'nın önüne, Kitay'ın önüne. Hemmedat kulağına güllük, hemmedat kovu deyip yalan gürleyerler. Daşar yurtları da göt korkusundan. Haramlarda bile hükümet. Var mı da? Oraya Google yanılsa. Sonra ayarlar. Oraya Google yanılsa. Hükümet ya da şun yallıkları aytmalı. Ine men planif. Ine açacağım kameranı. Ine internet bağ. Ine bariyaz istenlik mağazıncıdan soruyaz. Şuna ine bariyaz istenlik cahaya bariyaz ine şuraya soruyaz. Gürkeden o aşılattı. Ine Google'luk diye. Gürkeden Google'u biz görecek şunu. Görürsünüz değil ya. Yok. Şuraya o vatan programı patsamı olur. Emme kartinkaya montaj edip o patsamı yönü hakiki durmuş başlayacak. Dekorasyada bunu şu bütün dünya biliyor, Avrupa biliyor, dağıt biliyor. Bütün halkın biliyor, yurdun için biliyor, daşan biliyor. İnternette oturan bir iki tane negatifçilere seyredip halka arada karar verip oturmalı. Halkın içi bize katıklığıyla bildirip oturuyor. Yurdun içi inşallah bararsam düzelirim, kopacağım. Orada vatandaşlar sağman alın. Şununla bir efir. Ertirki efiriniz nerede sizin Murat ağa YouTube'daki? Ertir 14.00 efir oluyor. O Avrupa vakti bilen. Paris vakti bilen 14.00. Türkmenistan vakti bilen 4 saat soçtan 18.00 oluyor. Yes, yaxşı. Haber veririz, paylaşırız. Yürüte efir edecek. Gepleş kurnar. Var, nasip olsa.
Yaxşı. Bolya sağ olun, sağman alın, Serdar Köptan yakasın gelip koşulup öğüt pikrini Sizden sağ olun Murada. Sizden gova adam yurdun başına getirersmeyi beylekler boş hemmeden biderek. Yurdun başına biz getiremiz o halk taylıya. Biz yöneleyemediyak. Şu halk olup getiriyor. Polibomu. Halk özünden özü ayağa kalmaya Murada. Halkın başına lider gerek, halkın başına vacak gerek buları. Ama mesela halk üçtü de Aşgabat'ın içine köçeler doldurdu. Ama bu halk birini dinlemeyecek olsa, bu halk birinin aydanını etmeyecek olsa, bir adamın gefi bilen öğrenmeyecek olsa, onda niye hayır olacak bu halktan? Hayır olmayacak onu. Anarxiya olur, birbirini yine iteklerler. Kaneşne gerek. Absolut ne gerek. Bugünkü gününe sonki 4 yıldan beri senden başka açık efire giriyen mi ama açık kuruluşayan mı? Yok. Yine adam üşüp başladı Murada. Yapaylı diyeceğim oldu adımlar da dışarıydı. Borunlu, saman alın. Adamlar yatsın deyin, fikirlensinler. Sağ olun. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun.